Assalamu alaikum hormatly ýurtlaryň. Men Allah'ım rahim. Azat Türkmen radiosynyň ozalky alyp barjaty redaktory. Bugün 2020-nji ýylyň 21-nji maýy. Ozal bilen häzirki gepleşige başlamadan men dinleýijilerden, ýurtlaryňyzdan bir haýyş etmekçi. Eger men geçenki gepleşiklerimi halan bolsaňyz, onu şu günki video ýazgyň aşagyna like goýmaňyzy, hem kommentariýalary ýazmaňyzy, hem men sahifama ýazylmaňyzy haýyş edýän sebäbi tedim goýjak islenlik like'yňyz ýa ýazjak kommentariýaňyz ýa-da men sahifama ýazylmaňyz men şu YouTube'da alyp barýan gepleşiklerimin reytingine de täsir edýär gündäni. Şoň üçin bu işten çetde durmalyga çagyrýan. Öňünden minnetdarlyk bildirýän. Indi görüşüňiz ýaly men bugünkü gepleşigi koronawirus kime gerek diýip atlandyrdym. Oňa öz ýete sebäbi bar. Bilişiňiz ýaly häzirki wagt dünýäde dowam edýän koronawirus pandemiýasynyň fonunda şu özüne koronawirus epidemiýasynyň ýokdugyny aýdýan tanyjy ýurtlar bar. Şolaryň biri hem Türkmenistan. Ýa-ni ýakyna çenli Täjikistan şu ýurtlaryň hataryny diýeni şu aýyň başyndan başlap indi Täjikistan şu özüne koronawirus bar hem şu epidemiýaň ýaýraýan ýurtlarynyň hataryna goşuldy. Indi bilişiňiz ýaly daşary ýurtlardan çykyş edýän biziň ýyldaşlarymyz hem soňky wagtlar Türkmenistanyň häkimetlerini şol Türkmenistanda koronawirusyň bardygyny boýun almaga çagyryp hem şu urda halkara guramalary şol tanda bütün dünýä saglyk guramaty bilen hyzmatdaşlyk etmäge hem şolaryň wekillerini ýurduň içine göýermäge çagyrýarlar. Ene bu bir tarapdan ýani beýlek tarapdan eger aýdaly ýurduň içinde koronawirusyň bardygyny batyş görkezip häkimetlere boýun aldyraýanda da ondan soň näme bolmaly şo soraw ýüze çykýar. Ene men günden güne aşa diýen ýaly Türkmenistan bilen habarlaşyp durunda gormanlaşdymdan habar tutýan şolardan soraýan tanışlamdan soraýan bir koronawirusyň alamatyny görkezýän bir ýagdaýlar barmy, üýüşmeleň bolýandyr ýa eýlek gidýän diýip sorasam şolaryň birem tasdiklap bilenok şu koronawirusyň bir alamatyny görkezýän ýagdaýyň bardygyny bolmasa şolar ýaly açyklyk ýagdaýyna, şolar ýaly gatnaşylyp durulan ýagdaýyna bir gün çykmasa, 2 gün çykmasa ahir urun çykmaly, ondan soň bolam çaltýarýan ketel bolan soň ol ýetine gödilmeli. Şoň üçin ol bir iki ülken ketel bilen bir ketelhana düşýän adamlaryň bardygyny aýdyp şoň esasynda da häkimetler şol koronawirusyň bardygyny boýun almaga çagyryp şoňa ýa-ni batyş görkezjek bolmak zat etmek şol men pikirimçe gaty bir ýerlikli zat däl. Sebäbi men şu barada ýürüýte gepleşip etmegiň şuň bir öz sebäbi bar. Şu men bilýän Türkmenistanyň saglyk ulgamynyňky ýagdaýlaryň gaty yaramazlygyny hem şol halkara guramalarynyň daşary ýurtda iş alyp barýan ýyldaşlarymyň hem şuny ýadyryp edýän çykyşlaryna menem goşulýan. Bu urda Türkmenistanyň häkimetleri gaty köp işler etmeli. Sebäbi soňky ýyllar hasam Türkmenistanyň saglyk ulgamynyňky ýagdaýlary has bete düşdi. Adamlaryň saglygy urunda bütünleýin ýaly hiç ýyly alada görkezlenok. Ýöne edir şu koronawirusa gerek gelenne men şu adamlarym Türkmenistanyň häkimetlerine gaty ätiýaçly bolmaga çagyrýan. Sebäbi soňky wagtlar ine Günbatarda häzir köp zatlaryň üstü açylyp ýör, şu koronawirusyň döremegi hem ýaýramagy nädip emele geldi. Şoň aňyrtynda adam eli barmy, şo bir emel usulyny edildi ýa-da hakykatdan bir tebigi ýagdaýda ýüze çykdymy diýen sorawlar boýunça ine spesialistler, medikler hem jurnalistler öz şu gözleglerini, barlyklaryny geçirenlerine bir garaşylmadyk zatlaryň üstüne açdylar. Ine men şu wagtda da siz bilen bir käbir maglumatlar paýlaşmakçy bolýan. Sebäbi bu maglumatlar nähili şok derejeci, nähili garaşylmadyk, nähili aklyňa sygmajak maglumatlar bolup görünse-de bu tutuş adamlaryň geljegine degişli hem şol tanda Türkmenistanyň hem akwalyna degişli maglumat. Şoň üçin şu günki ben aýtjakladyma şu günki görkezjek faktlama gaty ünsli garamaňyzy men sizden çyn ýürekden haýyş edýän, soraýan. Öňü bilen men aýtjak bolýan zadym
yankı daşından çağırış edýänler, çykyş edýänler şu Türkmenistanyň häkimetlerine basy görkezmäge çağırýanlar aýdýar. Eger häzir Türkmenistanyň häkimetleri boyun alaýsa, koronawirusyň bardygyny onu daşary ýurtdan milyonlarça dollar kömek barjak hawa. Ondan keteliň ýöremeginiň ömrüni alyp boljak. Beýleki urlarda da yankı problema bar bolsa saglyk ulgamyny olaram edip boljak diýen ýaly pikirler aýdýarlar. Indi men öňünden aýtjakladym näme? Eger aýdaly koronawirusyň bardygyny ýok yerinden bar diýip boyun alaýanda da Türkmenistanyň häkimetleri ol näme üçin siz olar ýaly gaty anam döwürleýäňiz şol daşary ýurtdan birinjiden milyonlarça dollar kömegiň geljegine şeýle anam edýär. Ikinciden şol kömek gelýände de şol ediljek kömegiň halka ýaýradyljakdygy, halk bilen şo bir halkyň degerli ýerine şoň ulanjakdygyna tezde nädip nirden on ýaly anam bar. Bula bir tarapy. Ikinji tarapy şol berilýär diýilen kömegiň özi illüziýa. Tebe men şu stadiýa Ýewropada ýaşap oturýan töwerekdäki ýagdaýlary seredýän men bir mysal getirjekde ýani şu Ýewropa ýurtlarynyň içinde koronawirus bilen baglanyşykly iň agyr ýagdaýy başdan geçiren ýurtlaryň sanagyna ýani Italiýa bar, Ispaniýa bar da. Şolarda iň uly adam bitkileri boldy. Ýöne şol haýhaýly döwründe şu her gün 700-800 adam elip duran ýagdaýynda da Ýewropa Birleşiginiň bir döwletem ne Ýewropa Komissiýa, Ýewrokomissiýa, ne Ýewroparlament, ne Ýewropa Birleşiginiň ýurtlary şolara kömek etdi. Bir köpügem kömek edilmedi. Men şunu dogalay diýen sebäbi hiç ýyl subutnama ýok. Üstesine esaty kömek eden ýurtlar kimler boldy? Men şuna häzir şunu men faktlar bilen görkezjek bolýan. Şol Italiýa mysaly üçin aýdalyn, Italiýanylar, şu Italiýa şol kynçylykly döwürde kömek eden 3 ýurt boldy. Kytaý, Orsiýet, biram Kuba. Nähil geň bolup eşdilse-de, diňe şol esaty kömek edenler şol 3 ýurt boldy. Ýewropa Birleşiginden hiç ýyl kömek bolmady. Şoň üçin ötünç sorap, ýakynda Ýewrokomissiýanyň başlygy çykyş eden bolýar da boljak iş bolan soň esaty kynçylyklar baştan geçibinde köp kynçylyklar ýyzyga alan soň çykyş eden bolýar. Ýöne sora güzüşýär. Näme üçin iki aýyň dogamyna nähe Italiýa kömek berildi, ne de Ispaniýa kömek berildi. Näme bilkaslaýyn edildim şu. Men onu aýdarym, şularlaryň aňyrysynda uly dilluşyk bar. Ödem men onu häzir men faktlar bilen suwut etmekçi, ýöne boş wurrun diýil. Ödem men şunu jogapkärçiligini üstümal baýdýan. Menden başga da şular ýaly pikir edýän adamlar gaty köp. Ödem ýokary wedipeli adamlar bar, spesialistler bar, medikler bar. Şunu urdan darla geçirip şunu öwrenip gören adamlaryň köp zadyň üstüne atýarlar. Ene men häzir bir fakt görkezýän. Ýani kaýdan dedim, näme derejede ýerliklidigini görkezýän. Ene Germaniýa ýaňy ýakynna. Ene ors diline düşünýän bolsaňyz ne şu makalaň adyndan hem görünip dur. Germaniýa призвали Европу благодарить Россию и Китай за помощь diye. Germaniýa Ýewropany Orsiýet bilen Hataýa minnetdarlyk bildirmäge çağırdy diýär. Şol Italiýa beren kömek üçin. Ine birinji tetirinde de şu makalaňda görünip dur kimin kömek berenik. Китай, Россия и Куба направили в Италию необходимые медицинские материалы и своих экспертов. Ana haýty ýurt kömek beripdir Italiýa. Şoň üçin ýanky gurrun edýänler bar. Ine bir de kömek berilýär, şondan hem halka peýda geler diýip şu koronawirus bilen baglanyşykly. Ýene de öňünden aýtjak bolýan. Kömege umytlala oturma. Indi koronavirus barmy ýokmy? Bu başga mesele. Ýöne ýok ýerinden boyun aldyrjak bolup häkimetlere basyş görkezmeklik. Ine şular ýaly işde men duýduraýyn. Jenaýata barabar işdir. Indi bu üstesine ne ýan kaýdyşym ýaly. Bular kömek bermekden kömek bermekden geçen ýönünni Orsiýet kömegini uradýar da Italiýa, ýani mart aýynda bolýan. Şoň kömegini geçirtmedi Polşa. Ine görüşüňiz ýaly makalaň adyndan hem görünip dur. Подлость на государственном уровне. Польша отказалась пропустить российскую помощь в Италию. Sebäbini düşündirmezden Polşaň häkimetleri şu Orsiýetden uradylan gumanitar kömegiň öňüne böwet bolup öz asmanyndan şu uçurlaryny geçirmedi gumanitar ýardamlary.
başga ýurtlaryň üstünden geçmeli boldy. Ana kömek diýilýän zat, ana Ýewropaýyň ýardamy, öz goňşulyny. Buň üstesine ine Çehiýada bu işi öz goşandyny goşdy. Goşandy nimägim şo goşadyrynyň içindäki goşandy. Ine Hataýdan uğradylan 600 000'den gowrak maskany, Hataýdan Italiýa uğradylan maskany Çehiýanyň häkimetleri konfiskasiýa edýärler ýolda. Ine şu makalany Çehiýanyň idnesdiýen gazieti ýazdy. Başta ona min hagors diline terjime etdiler. Men özüm neşe Çehiýada ýaşap oturan bilýän şo bolan wakadan habarym bar. Ol Hataý görgüllere ejir çekip oturan Italiýan halkyna şol kıyın uğrunda mask uğradyýar. 600 000'den gowrak. Olam o maskalarym ol ýükem Çehiýanyň üstünden geçmeli bolýan. Bu taýda Çehiýanyň tam gümrük gullukları onu konfiskasiýa edip öz haýyrlaryna geçirip goýberdiler. Ana ýardam diýilýär. Şo taýda bar eden bakanalaryň şol dokumentlerini doldurulanlar şo ýükler bilen baglanyşykly käbir ýalňyşlyklary barmyşyn. Bu ýalňyşlyklar bolaýynda da şo ýagdaýda şo halkyň kıyın ýagdaýynda Italiýan halkynyň kıyın düşen ýagdaýyny gödäňde tutup şo zatlary bir ýeňillik bilen düzedip şonu geçirýän bolýar. Ol bar ýandatyr, ýarak däl ýa bir başga bir howply zat däl, maska bar ýok, onuň barlap görben bolýar. Şonu etmediler, şonu konfiskasiýa etdiler de özlerini aldylar. Ana Ýewropaýyň ýardamy, Ýewropa Birleşiginiň. Indi sizem aýdýaňyz Türkmenistana ýardam berler. Türkmenistan ýerlerde ýerleşip otur. Bu Ýewropaň öz içinde birek oşolar ýalan hakynçylyklar döredir otur. Ödem bilkaslaýyn edilýän ýaly şun ýaly görnüşde edilýär şo zatlar. Indi bular bir tarapy. Indi bolýany boýnaldyrmaly gurrun edýär. Indi bolýany göreliň ha. Sizin bilişiňiz ýaly ýakynda bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleri Täjikistana barıp gaýtdylar. Ine şolar barıp gaýdan bäri Täjikistana birden koronawirus keseli pajarlar ösüp başlady, ýaýrap başlady. Ine şu taýda görüp durýarsyňyz. Şu Google'da ýörüýte bir sahypa bar. news.google.com COVID-19 diýip ýazýan bolýan. Şunu ýaly statistikany görkezýän ýörüýte sahypa çykýar. Şu taýda islenlik ýurtdaky koronawirusyň ýagdaýy barada bilip bolýar. Ine men şu taýda Täjikistan diýip ýazdym. Ana şonda edil häzir küneçenli 2140 adama kesellenligi. Şolardan 41'iniň ölümlügi aýdylýar. Ine men şu taýda bir zady çekjek bolýanna şol bütün dünýä saglyk guramasynyň adamlary 30 aprelde Täjikistana barmakalar. Täjikistanyň häkimetleri ýurtda biram koronavirusdan kesellen adamyň ýokdugyny aýdýardylar. Olar baryp 30 aprelde barýarlarda soňam ýardam uradýarlar. O ýardamlar näme? Şo koronavirusy barlap bolýan testleri uradýarlar. Ýörükde enjamlar bar. Şonu uradýarlar bolýan. Şol enjamlar bilen adamlaryň arasynda test geçirip şol pagtaly çöp çagaçlary burnuňa sokýarlar, flöka ýalyp ýa agdyňa sokup flöka ýalýarlar da. Ana şo prosese başladylar bolýan. Birden koronavirus peýda boldy ýurtda da. Inde men ha bary ýok 2 hepde geçip geçmeýänkä ýurtda 2140 adam ýam keselläpdir diýip maglumat çykýar. Geň bolup görnenokmy? Üstesine de häzir koronavirusdan ölen adamlaryň sany boýunça Täjikistan Merkadaýa ýurtlarynyň içinde birinji ýere geçdi. Özbekistanyň öleniň sany 13, Gazagystanda da ýankydan az, şu Täjikistanyňkydan. Kyrgyzstanda da az. Emma Täjikistan birinji ýere geçdi. Indi käbirler aýtmagy mümkin, sebäbi Täjikistan wagtynda şu zatlaryň öňüni aljak bolup hereket etmedi, şoň netijesidir diýmekleri mümkin. Onu ýaly pikir etmäge esas bar. Ýöne bu taýda ýene bir gizli sır bar. O sırňa bir siýan ýakyn açyldy. Şo nädip şo kesellen ýaýradylýanlyk hakynda. Ödem bil kaslaýyn ýaýradylýanlyk hakynda. Men şu aýdýan sözümiň jogapkärçiligini özüme alyp sebäbi men elimde däl häzir köp adam eline fakt bar. Bir giden jenaýatçylygyň häzir üst açylypdy. Men şoň üçin häzir şuny yüzlenme hükmüne halka duyduruş hükmüne men häzir şuny edip otyryn häzirki çykyşymy. Men häzir ýöne bir statistika garak göreliň da, indi biz aýtdyk Täjikistanyň öleniň sany 41. Indi prosent görnüşinde alanda, indi 2100
40 adam kesellen bolsa, 40-41 adamım aradan çıkan bolsa şo kesellen. Diýmek şonu prosentinde hasaplanda 2% görek bolýar. 1,19% bolýar. Bu az prosent däl. Indi barlak göreliň orsiýetde nähili. Ýeňeşdirmek üçin ene orsiýetde 317 miňden gowrak adam keselläpdir. Ýöne ölenleň sany 3099 adam. Indi şonu prosent görünüşinde hasaplanda 1%-ine maz bolup çykýany görüşüňiz ýaly. Men kalkulýatorda hasaplap gördüm da şol 0,96 bolup çykýar. Diýmek şonu ölýän adamlaryň sany hatda Täjikistan bilen deňeşdirende de has orsiýetde. Mundan üçin. Ýöne bir deňeşdirmek üçin alýanna, ýani Özbegistan alaly. Özbegistanda kesellen adamlaryň sany Täjikistanyňkydan birazrak köpürek, ýöne ölen adamlaryň sany 10 adam. Şeýlelikde şonu prosent görünüşinde alsak 0,44% bolýar Özbegistanda. Yarım prosentine maz ölenleň sany. Indi şurada bir mesele ýüze çykýar da, häzir käbir ekspertler nägilelik bildirip berler. Şol bütün dünýä saglyk guramasy bütününe düýbünden näme dogry hereket etdi şu pandemiýa ölan etmekde diýip ödem doktorlar aýdýar, lukmanlar şurda ödem virusologlar, ýokunç keseller boýunça spesialistler aýdýarlar. Sebäbi şu kriteriýasy boýunça da hatda pandemiýa däl, pandemiýa diýmek tutuş dünýä boýunça karantin ölan etmek bolýar. Emma şol epidemiýada intak ýetenok diýerler şol derejedi. Epidemiýa ýetmek üçin ýurtda epidemiýa dürli diýip elan etmek üçin ýurduň adamdan 5% ilaty şo ýanky ýokunç kesellen bolmaly. Şol ýokunç kesel şo ilatyň 5%-ine ýaýrap bilmeýän bolsa, diýmek şol epidemiýa diýilip elan etmäge de şol intak ýer. Indi käbirler aýtmagy mümkin bolýan epidemiýa häzir şutada bir zat aýtjak bolýan şeýle hiç bir ýurtda häzir şu koronawirusyň ýaýramagynyň geremi 5%-e ýetenok. Şol karantin elan etsin, karantin elan etmesin, şo kesel ilatyň 5%-ine de ýaýrap bilenok. Ilatyň organizminiň immuniteti şonu ýeňip geçýär. Hatda şol karantin elan etmedik ýurtda ýani Belarusyada hiç bir karantin ýok. Ýöne şu taýda da 5%-de beýlede dursun. 1%-de ýetenok şoň ýaýraýyş geremi. Diýmek şol bütün dünýä saglyk guramasynyň öz keskitlemesi boýunça da intak pandemiýa däl, epidemiýada ýetenok şoň geremi. Näme üçin birden dünýäli dogul ýaýradyp adamlary bir hil dogula düşürip ýörler. Media teresiňem, telewiziýa teresiňem sebäbi şonu şişirip görkezýärler diýilen pikir bar. Ödem spesialistleriň arasynda. Diýmek şu kimdir birlerine, nähildir güýçleri şol howsala döretmek, adamlary waswasa salmaklyk diýmek bäkwitli. Ona men düşündirjek, buňa arasynda nähili ýa-ni matlaplar bolup biler, matlaplar dur, onu görkezýän faktlar bar. Indi men ýene deňeşdirmek üçin häzir görkezjek adamma. Indi käbir ýurtlarda ýan kaýdyşym ýaly 1%-de ýetenok. Käbir ýanky ölýänleň sany. Kesellänleň sany birinjiden ilatyň 1%-ine ýetenok. Indi şunu ödüňiz deňeşdirip göräýin, Özbegistanda tutuş kesellänleň sany 2939 bolsa, Özbegistanyň ilatam häzir ýalňyşmaýan bolsam bir 34 milyon teorigi ilaty bar da 1%-de däl, bu 0,0 tam 100-den näçe prosentler bolmagy mümkin. Görüşüňiz ýaly. Şol aýdyşlary ýaly, şol dogullara düşleri ýaly ben diýjek bolýanym şo derejede şu kesellen howp ýok. Bu men pikirim däl, spesialistleriň pikiri, medisina urundan spesialistleriň pikiri. Indi deňeşdirmek üçin aýdyp göreli bolýar. Indi bu ýurtlarda şol ýaly prosent derejesi pessa. Indi alyp göreli Italiýada ýagdaý nähili. Italiýada kesellänleň sany şu günkü güne çenli 227 miňden gowrak adam.
ölen adamlaryň sany 32 miňden gowrak adam. Prosent görünüşini alsak, näçe prosent adam ölüpdir şo kesellerden? 11,5%den tähel gowrak bolýar. Ene bu has köp. Ören geň bolup görünýär. Käbir ýurtlarda yarım prosente de ýetenok. Emma Ýewropaň Günbataryň käbir ýurtlaryna ol 10-15% çenli ýetdi. Ýani Italiýanyň masalyny görüpdik. Ölen adamlaryň sany şo kesellerden hataryny 11,16%. Indi barlak göreliň Ispaniýada nähili. Ispaniýada kesellerden sany görüşmeli ýaly 332 miňden gowrak adam, ölenlerin sany 27.888. Prosent görünüşini alsak, dogry 12% bolýar. Şu kesellerden 12% aradan çykypdyr şu kesel sebäpli. Intek bulam ýöne statistikaň görkezişi. Ol berilýän maglumatlar dogrymy, onu ýa şişirip görkezýärlermi şu medisina edaralaryna. Bu barada da häzir intek uly dawaly meseleler bar. Sebäbi şu ýurtlaryň öz içindäki spesialistler amaýdýa, şu görkezilýän sanlar agla we ýalňyş şişirilip görkezilenip aýdýarlar. Oňa da anyk deliller getirýärler. Diýmek, şonu şu aýdýan adamlar aýdýa, şu käbir güýçleriň belli güýçleriň buyrugyny ýerine ýetirip, şolaryň zakatyny ýerine ýetirilip edilýän ýaly işler bar, sifirler görkezilýär diýip aýdýarlar. Indi dowam etsek, indi 12% diýdik da, ýani Ispaniýada kesellen adamlaryň ölenlerin sany. Indi barlak göreli Amerikan Birleşen Ştatlaryna nähili. Amerikan Birleşen Ştatlaryna indi häzir keselleriň sany 1,5 milyonlarym geçdi. Ýöne şunu ýene tutuş ilata bölsem, Amerikan Birleşen Ştatlaryna häzir 330 milyondan gowrak adam ýaşaýar. Indi şunu prosent görünüşini alsak, şu ilatyň 1%-ine ýetenok. Açynda 3 milyona ýetse, onda ilatyň 1%-ine golaýar. Keselleriň özüniň sany. Indi ýankaýdyşym ýaly epidemiýa ýurtda döredip yglan etmek üçin ýurtda adamdan tutuş ilatyň 5% kesellen ýagdaýynda şonu yglan edip bolýar. Ol men kesitlemem däl, ol bütün dünýä saglyk guramasynyň şundan odolky boýun kesitlemesi. Indi bolýar, indi şulardan şunça adam keselläpdir diýeli. Indi şolardan ölenlerin sany 93 miňden gowrak, 94 miňe ýakyn. Prosent görünüşinde näçe bolýar? Prosent görünüşinde ilatyň 6%-ine golaýar. Ya ilatyň däl, keselleriň, indi şu keselleriň 6%-ine golaýy aradan çykypdyr. Indi bu taýda uly dawa bar. Şu görkezilýän sifirler, şu sanlar şişirilen ýaýdýarlar. Benim Amerikan käbir spesialistleri. Ve buňa arasynda da ýürüti ilatyň arasynda dogul ýaýratmak maksady bar diýilip ýanky pikir öňe. Indi deňeşdirmek üçin Britaniýany göreliň. Büyük Britaniýada keselleriniň sany 248 miňden gowrak adam, ölenlerin sany 35.704. Prosent görünüşini alsak 14%-den hem köp bolýar şu. Keselleriniň sany 14%-den hem gowrak. Keselleriniň dälle şu kesellerlerden ölenlerin sany 14%-den hem gowrak. Bu gaty ýokary san. Bolýar, indi deňeşdirip göreliň Fransada nähili. Men häzir Günbataryň ýurtlaryny ýürüýte görkezýän, şu soň deňeşdirip görýärler, karantin yglan etmedik ýurtlar bilen deňeşdirip görýärler. Fransada keselleriň sany 143.845, ölenlerin sany 28.132. Indi bu näçe prosent bolýar şu ölenler? Şu kesellerden näçe prosent şu ölenler? Kalkulyatorda sanak görsem 19,5% bolýar. 20% ýakyny ölüpdir şu kesellerden. Bolýar gaty ýokary sifir, gaty ýokary görkeziji. Indi gelin şu sanlar var, şu Günbatar ýurtlardaky şu görkezijileri karantin yglan etmedik. Belarusiýadaky görkezijiler bilen deňeşdirelim. Belarusiýa karantin yglan etmedik ýurt.
Nu otaydaky ýagdaýy seredelim. Belarusyada kehelläniň sany 32.426. Öleniň sany görüşme diýil bar ýogy 179 adam. Prosent görnüşini alsak bu keselläniň bar ýogy 0,55% aradan çykypdyr. Gaýtalaýan yarım prosentden sähel gowrak adam aradan çykypdyr şu kesellänlerden. Indi deňeşdirip görüň. Fransada 20% gowrak adam öldü. Beliki Britaniýada 14%den gowrak adam öldü. İspaniýada 12%. Ýöne näme üçin karantin yglan etmedik? Belarusyada yarım prosent adam aradan çykýar. Eger karantin hakykatdanam kömek edýän bolsa, bu näme üçin karantin yglan etmedik ýurtda ýaýranak olar ýaly, karantin yglan etýän ýurtlarda görkezijiler has ýokary, ölüm görkezijileri. Ine bu siziň pikirlenmeňiz üçin bir esas şu arada pikir edip görün. Ýöne ýerden bolunok, men şunu aýtjak bolýan. Sebäbi men häzir aýtjak bolýan. Häzir men inni aýtjak bolýanlarym esasda öňde. Indi şunu spesialistler nädip düşündirýärler. Ýaňy ýakyn uly bir şok derejiji wakaň üstüçildi. Şol keseller koronavirusy barlamak boýunça geçirilýän enjamlardan tapyldy şu virus. Şu test geçirilýän enjamlar bar. Şu test geçirilýän enjamlar ýürüýte koronawirusyň virusy bilen zäherlenip. Bu men gur aýplamam däl, şu arada ýakynyn ha Britaniýa Awraily The Telegraph gazetesi ýazdy. Ine şu ingilisçe bilýänler bar bolsa, şu taýda öldürüm okap bilerler makalaň adından. Koronawirus boýunça ilat arasında test geçirmek işin ne diye kıyınçılıklar döredi. Näme sebäpli? Sebäbi kids contaminated with COVID-19. Kids şu ýürüýte test geçirilýän nabor diýmek bolýar da. Şu test geçirilýän naborlaryň içinden koronavirus tapylýar. Ödem diňe bir kysany nabordan näl, bir kysany paçkadan näl. Ýa-ni barlanan hemme şol enjamlardan tapylýar. Ol enjamlar nereden gelen? Amerikanyň Birleşen Ştatlaryndan gelen. Ine şu arada 30 martda ýürüýte makala çykdy. Diňe bu Telegraph gazetesinde däl, Britaniýanyň Metro diýilip adlandyrylýan meşhur gazetelerinden biri olam ýazdy, 31-ne ýazdy. Ne ştada daýdylýar. Testing kids heading to the UK contaminated with coronavirus. Beýdimek näme? Ýanky şol test geçirilýän enjamlardan ýa koronavirus tapyldy. Ne şu arada kim beýan etdi? Şu arada Lüksemburgda ýerleşýän Eurofins gurumy şu arada beýan etdi. Şol Eurofins gurumy arada gurumy şol Amerikan Birleşen Ştatlaryndan gelýän koronavirusy barlaýjy enjamlaryň hiline gödäwçilik edip, şonu Ýewropa ýurtlaryny we beýleki ýurtlara geçirýän gurumy. Onuň diňe bir bu däl. Şolaň eden beýanatyny käbir beýleki gurumlaryň arada gurumlaryň şolar ýaly virusy öz ýanky özlerine iýerilen enjamlardan tapanlyklar aýdylýar. Ine şutada okap görseňiz, şutada şol atlar barada ne gurrun edilýär. Indi sonra ýüze çykýar da. Indi bular ýaly jenaýatyň hakykatdanam bu jenaýat. Indi şular ýaly jenaýatyň üstü açylan bolsa, koronavirusy emeli ýol bilen şol enjamlaryň üstü bilen adamdan agzyna, burnuna şol atlary degirip ýaýradylýan bolsa, oňa üstü açylan bolsa, o näme üçin onda skandal turanok? Näme üçin tut jogapkärçiligine çekilenok, onnaky günäkär adamlar näme üçin derine geçirilenok? Ýa geçirilmi? Diýip sonra görmeňiz mümkin bir kanuny sonra. Ýöne gynansak da ine şo wakaň bolan ýeri ine bir ýarym aý indi kaý bolup bar ýa. Şoňa Ramazan hiç ýyly derine geçirilenok.
hiç ýyl bohum turmady. Şo bir kuştany gaziýet ýazdy şo barada. Şoň bilen hem zat basyr ýüzsür edildi. Indi ýanky şo koronavirusy barlamak boýunça enjam diýdik da, ol enjam näme? Şol enjam diýilýän zat, şu taýda men suratyny görkezeýin da. Häzir görkezjek bolayyn şu taýda. Şol enjam bary ýogy uji paýtalja çöp, biram probirka. Şondan ibaret. Häzir bir minut tursaňyz. Şoda her ýerde bar ýene. Ene. Şol enjam diýilýän zat ene şu. Şu uji paýtalja çöp, o plasmat. Ene bilen probirka. Ene şu çöp şu probirkanyň içinde durýar. Şol ýanky virus nirden tapylypdyr? Virus ene şu ikisinden hem tapylypdyr. Biras şu çöpden tapylýar, şu paýtalja çöpden tapylýar. Biram şu probirkanyň içinden tapylýar. Şo geçirilen barlyklarda. Ene bu çöp bilen adamlaryň agdyna, burununa degirip näme alýarlar? Şonu laboratoriýada barlamak üçin. Indi sagdan adamyň burununa, agdyna şoň bilen degirseň, sagdan adam kesellik edýär. Kesel ýaýratjak bolsaň, şo çöp bilen adamyň agdyna, burununa degir aýmeli. Ana men şoň üçin aýtjak bolýan, men Türkmenistanyň häkimiýetlerini, men häzir şonu çağırjak bolýan. Şol häzir Birleşen Milletler Guramasynyň wekilleri barıp, size humanitar görnüşini, tes enjamlaryny berjek bolarlar. Hökman berjek bolarlar. Şonu gayrat ediň, şonu kabul etmeň. Haýsy ýurtdan alsaňyz alyň, nirden alsaňyz alyň, ol bir ýasap bolmasa kyn zat däl ol. Ýanky uji paýtalja medisina çöpini ýasamak, ýa probirkany ýasamak, öndürmek, ol kyn zat däl. Türkmenistanyň içinde de öňýän bolmaly. Şonu gayrat ediň-de özüňizi öndüriň. Hiç bir aňyrdan daşary ýurtdan ýa-da Günbatardan, Britaniýadan ýa-da Amerikaň Birleşen Ştatlaryndan şol getirilýän bolsa şonu alma, kabul etmeň. Bolmasa Türkmenistanyň halkynyň işini görýäňiz. Indi men ýene bir fakt getirjek bolýan. Ýanky men diňe bu aýdan datlan bilen şäklenenok. Sebäbi bu üstesine ine ýanky Orsiýadyň birinji telekanalam şu barada ýörüte gepleşik berdi. Şurada görüşüňiz ýaly şol telewiziýan gepleşiginden alynan bir kadr, şurada aýdylyp dur. Test na koronawirus отправлен в Великобританию были заражены COVID-19. Ine Orsiýadyň telewiziýasy berip dur, federal kanaly berip dur şu barada. Bu üstesine ine ýaňy ýakynda maýyň başynda Tanzaniýanyň prezidenti beýanat bilen çykyş etdi. Şu Tanzaniýa urudylan, Günbatardan urudylan şol koronavirusy barlamak boýunça enjamlardan olarda da virus tapylýar. Bular şo barlamak üçin nädip görýärler? Şo gelen iýerilen şo test geçirmek üçin iýerilen enjamlar ulanyp ýanky geçilerden näme alýarlar? Geçilen agyndan burundan biram olarda paw diýip ýörüte bir miýwe bar. Şo miýweden alýarlar näme? Onam alyp ýörüte laboratoriýa uradýarlar. Onu laboratoriýada da barla geçirip ine şolarda koronavirus bar diýip netije çykarýarlar. Şu laboratoriýada barla geçiren adamlar şolardan hawasy geçirýärler. Şu testin nirde geçirilenine aýdylanok, şu haýwanda geçirilmi ýa-da antana geçirilmi, şu adamdan adam ýalan bolýarlar, ýanky probirkam ýüzüne. Geçirilen barlardan soň ana şu kimden alınan bolsa şu näme, haýsy adamdan alınan bolsa şunda koronavirus bar diýip laboratoriýa netije çykarýar. Hakykatynda bolsa ol näme miýweden alınan, biram geç burnundan alınan. Ol geçidi de ol ýanky virus bolmagy haky ýok, ol adamdaky bar virus da. Indi bu ýene bundan daşary. Ene bilen bir mysal, şu ine Tanzaniýanyň prezidenti bir ýurduň prezidenti şu arada beýanat edip çykyş etdi. Ine ondan soň şu waka barada Reuters habar agentligim ýörüten gepleşik berdi, täzelik berdi şu barada. Şu täzelik YouTube'da dur. Ine şu taýda görseňiz Reuters agentligi diýip ine şolaň näme sorundur. Belgesi. Şu Reuters agentligi şonu tasdiklap, şu inde Tanzaniýanyň prezidentiniň eden çykyşyny
ýürüte näme alyp, ýazga alyp, şo arada gepleşetdi. Indi bu üstesine, indi bu wakalar wa pikir etmeýän da şu ýaňy ýakyn dörendirýdi. Indi häzir başga bir zadyň üstü açylypdy. Ýaňky ýaly emeli ýol bilen wirusy, koronavirusy adamlaryň arasynda ýaýratmak işi şu ýylyň 7-nji fevralynda Amerika Birleşen Ştatlaryna amal aşyrylyp başlanypdyr. Soňam ýaňky enjamlaryň başga ýurtlara eksport edilýär. Şo arada da 7-nji fevraldan başlap şu işin başlananda bu arada Birleşen Ştatlaryň New York Times gazetesi ýazdy. Ine şurada görüşüňiz ýaly CDC labs were contaminated. Ine bular aýdýar şol CDC bir nämeň abbreviaturaty. Viruslara garşy ýaňky ketele garşy ine şurada görüşüňiz ýaly center bar ýörüte iş alyp barýan milli center. Ketele kontrol etmek hem preventiv çäreleri boýunça milli merkezi var Amerika Birleşen Ştatlarynyň. Şoň laboratoriýasynda ine Atlanta'da yerleşen 3 tane laboratoriýasyndan ikisinde virüs tapylýar. Şolaryň ýatan enjamlaryna. Näme diýmek, näme diýmek? Şol Amerika Birleşen Ştatlarynyň şo keselleriň öňüni almak we profilaktikasy boýunça milli merkezi öz laboratoriýasynda şol koronavirusy barlayan enjamlary ýasaýarlar. Şoňam ony ştatlara ýaýradýarlar. Şolaryň ýaýradan ýaňky enjamlaryndan ahyrky netijede barlygy geçirilende koronavirus tapylýar. Ol tötäneň birine tapylyp biler, ikisine tapylyp biler. Ýöne ol köp ýaýradan o giňlerimdäki ýagdaýyň gurrun edilýär taýda. Siz pikir ederseniz, onun şunda günäkär adamlar tutuldymy, jogapkärçiligi çekildimi, derine geçirilmi? Ýok. Gazyet ýazdy, şoň bilen bary iş bitdi. Kenýeden derine geçirilenok. Ýöne häzir bu materiallar toplap, bu maglumatlar toplap, faktlar toplap, indi bu uğruna çykyp beren adamlar var. Trump'ın bilýär, prezident Trump'ın bundan habarly. Prezident Trump bilýär, şu proýektiň çägine özüne mintäk ikinji ýerek prezidentlige dalaş etdirmeli üçin işin alınıp barlyanlygyny bilýär. Şoň üçin prezident Trump'ın häzir ätiýaçlyk bilen hereket edip başlady. Ýöne täk oňam köp da güýji ýetenok. Hawa. Ýöne men aýtjak bolýanlarym ine şolar ýaly halkara derejesinde uly dilluşyk gidip otyr. Onuň pikir etmeýän da ýaňky teoriýa zagawara diýerler da käbir adamlar şu ýaňky termin ulanmakdan çekinýärler. Ýaňky dilluşyk teoriýasy. Bu teoriýa diýil. Eger aýdylýan zat ýaňky ýaly faktlar bilen subut edilen bolsa, ol teoriýa bolmagyny betedýärde fakt görülýär. Men kädir ku görkezip aýdyp oturan adam. Faktlar. Indi bundan da aşary ýaňky men şu zatlar barada ýakynda makala ýazdym. Şu görýän makalaňyz bar, şu men awtory men blockbuster zaklüsyan осторожно тесно COVID-19 заражен. 20 aprelde men şu makalam orus tilli media terişlerinin köpüsinde çap edildi, bir näçetinde görüşümde ýalnys şu taýda men suratum var. Men ýöne Murat Rahim fady bilen ýazýan makalalamy Allah Murat Rahim tälle. Men şu taýda şol ýaňky üst açylan zatlar barada jyk gurrun berdim. Indi bu aňyrsynda näme? Kimleň eli bardyr diýip şaklanylýar. Indi şu lene esas meseleleň biri. Indi görülüp oturulsa Amerikanyň Birleşen Ştatlaryň we Britaniýanyň käbir medisina laboratoriýalary koronawirusyň ýörüte mutasiýasyny döretmek urunna indi köp ýyllar bäri iş alyp barýan eken. Bu işde de olar gaty ýöňe ödipdirler. Indi men şol urda käbir dokumentler görkezjek bolýan, sebäbi resmi ýagdaýda bu laboratoriýalaryň hiç biri şu wada çenli boýnalanokdy. Şol koronawirusyň mutasiýasyny döretmek urunna iş alyp baranlyklary hem şol urda käbir netijeler gadananlyklary barada hiç ýyl beýan edilenoklar, gizlilik bilen alyp barýarlar. Onuň üstesine de bilşiňiz ýaly Amerika Birleşen Ştatlary 2001-nji ýylda şo himik we biologik terişlerden
ýaýramagynyň bakteriologik ýaradylmagynyň öňüni almak baradaky şertnamadan çykdy. Şoň geçirýän işlerini barlap bolunok. İçeri barlagyçylar Amerika Birleşen Ştatlarynyň laboratoriýalaryna baryp şolaryň nähili iş alyp barýanlygy, näme iş edýänlikleri bilen gyzyklanmagynyň haky ýok. Şundan peýdalanybam. Şol perden aslında şol Amerikan hem Britaniýanyň käbir laboratoriýalary koronawirusyň üstünde işläpdirler. Hem belli bir netijelere eýe bolupdyrlar. Men şu taýda bir dokument görkezjek bolýan. Şu men makalamda da şoňa ýöreýte men şelgi berdim. Koronawirusy patentlen bir gurama bar. Koronawirusy patentlemek näme diýmek? Eger bir minut tursaňam men şu taýda ne görkezjek. Men şu taýda patentiň nomeram bar. 2015-nji ýylda Britaniýanyň Ilmi Barlyk Instituty bolan Pirbright Instituty ödem laboratoriýalaryň şoň käbir filiallary laboratoriýalarynyň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna ýerleşýär. Şol genetik injeneriýanyň üstü bilen koronawirusyň mutasiýasyny döredýär. Ine şu institut. Ondan şonom halkara guramasyny, ýa-ni intellektual öňümleri patentleyen ýürüýte halkara bürosy bar. Международное бюро Всемирной организации интеллектуальной собственности. Intellektual emlakleri hatabalyan ýürüýte guramada ýanky döredilen koronawirusyň çäre mutasiýasyny ýürüýte registrasiýa etdirip şoňa öýleri eýe çykýarlar. Şu institut. Şu dokument internetde dur. Şu dokumentde şol patentiň nomery bar. Şu patenti almak üçin 2015-nji ýylyň 20-nji iýulynda ýürüýte arda berilýär. Ýanky büro halkara bürosyny. Ondan gine şu gurama World Intellectual Property Organization diýen ýanky büro şonu hasaba alyp tasdikleýän, şoňa patent berýär. Patentleýär. 2016-njy ýylyň 28-nji ýanwaryna. Inni bunu döreden gurama haýsy gurama ine şu taýda adyny görýäňiz. Applicant şoňa arda beren Pirbright Institute. Britaniýanyň Pirbright Instituty. Onu döreden alymlar kimler? Onu döreden alymlar ine şu taýda sanawy bar. Inventors. Ine şu taýda görýäňiz, ine şu görýändiňiz şonu döreden alymlar şu institutda işläp. Şu dokument bilen men dol tanıştım da, bu dokument bildiğim dat değil. Ýöne şu şakaçen onu halkyň gözünden soğurak saklap, şu bilmezler öýdüp gelinen bolmaly. Şu taýda hasaba şonu alınan dat näme? Intellektual emlak diýilýän dat näme? Olaň aýtmagyny. Koronawirus. Görşüňiz ýaly, şolaň öňüren önümi koronawirus. Koronawirusyň çäre mutasiýasy. Şu taýda şol abstrakyny, anotasiýasyny gysgaçyk beýany bar. Şonu nädip mutirläpdirler. Şu koronawirus ýürüýte koronawirusyň DNK-sy bar. Belok zynjyry bar. Şol belok zynjyryna şu ýanky institutyň adamlary belli bir mutasiýa işini geçirýärler. Şu taýda üýtedilen beloklaryň nomerlary ama şu taýda görýäniňiz proteins diýip. Şu beloklaryň nomery şu zynjyrdaky belok zynjyrynaky belli şu nomerler. Ana şolarda ýürüýte manipulasiýa geçirilip üýtedilýär da wirusyň çäre görnüşi döredilýär. Inni soň boýuna alandan ýanky institutyny boýuna alyp çykyş edýär we biz inni boljak iş bolan soň inni bilinen soň biz iş geçirdik ýöne biz ol wirusy mutirläp onu güýçlendirmek üçin etmedik de her bir wirusyň öz aýratyny bolýar patogenlik diýilýän ýanky güýji bolýar şoň adamy ýanky zäherläp şoňy keselledip bilýän güýji patogenligi diýilýär. Ana şu institutda ýa biz ýa şoň patogenligini pete düşürmek üçin iş alyp bardyk diýär-de. Nädip pikir edip görüň. Şolar ýanky koronawirusyň syryna aralaşypdyrlar. Şoň haýsy genini, haýsy biologyny üýtedende şoň güýjüniň petelýänligini bilýärler. Indi pikir edip görüň şol
sıry ele alan alımlar şol virusu güýçlendirýän diýse, şoň patogenligini güýçlendirýän diýse, ilne ýam açary bar. Pikir edip görüň, siz ýanky aýdalyň, siz bir bulupy ýapyp bilýäňiz, yapmagy öwrenip siz ýöne açmagan bilýänsiňiz da onu şoň syryny. Diýmek ýanky koronavirusy, koronavirusyň patogenligini peteltmegi bilýäňiz, onda güýçlendirmegi bilýän bolmaly. Bir logik netije da. Indi şonu olar boyun almajak bolýar. Ýok, biz ýa-ni koronavirus ýöne geljekde diýä ýanky injeksiýasy, şoň waksinasyny döretmek üçin iş alyp bardyk diýär da. Indi şo dokumenti okaňda da görünüp dur. Şonu ýa biz waksinasyny ýam şo waksin üçin şu koronavirusdan ulanyp biljek diýip ýazylgy. Indi imma öldürem şu gün kuguna çenli koronavirusyň waksinasy ýok diýerler. 2015-nji ýylda heni arza berenlerinde bundan 5 ýyl şu koronavirusyň waksinasyny döredip bolýanlygyny şo taýda düşündirip aýdýarlar şo dokumentde, ýanky institut. Indem bolsa öldürine hamala inni uğruna çykyp şo waksinasyny döretjek bolýanlar. Diýmek şo waksinasy ýam döredilen bolmaly, taýýarlanyp goýulan bolmaly. Indem häzir şo virusy ýaýradan etdiň, indi şonu realizowat etmeli, ambalaşdyrmaly. Şondan satmaly. Şo ýanky waksinalary birinjiden bir tarapdan milliardlarça, trilyonlarça dollar pul gazanmaly. İkinji tarapdan başgadan tek has aňryk gidýän bir maksatlaryň baý bolmagy mümkin. Nähil maksatlar bolup biler? Ana şo arada da häzir birazjyk durup geçmekçi. Ýöne şu taýda ýene bir bellemeli zat bar. Indi şol işleri kim maliýeleşdirýär? Döwlet maliýeleşdirýär. Eger döwlet bolsa haýsy döwlet. Ya onu bir hususy biznesmenler maliýeleşdirýär, fondlar maliýeleşdirýär, kimler? Indi şu işte esasy fond berici dünýäniň iň baý adamlarynyň biri bolan Birleşen Ştatlaryň raýaty Bill Gates. Bill Gates'in ýörüýte fondu bar. Ýanky Bill and Melinda Gates diýip. Ýa-raýaly kidi ýörüýte fond döredýärler. Şol fonduň pullarynyň sowulmaýan ýeri ýok. Nöwediňiz pikir edip görüň da milliardlarça dollar şol ýanky fonddan serişde goýberýär. Şolar ýaly gizlin laboratoriýa barlygylary işler üçin hem gizlin wiruslary döretmek goýunçy. Ol Bill Gates'in özüne gerekmi ka? Ya başga adama gerekmi ka? Ya başga güýçlere gerekmi ka? Şu arada biraz pikir edip görüň. Ya Bill Gates'in şu öz pullary diýýärmi? Şol diýilýän fondlar bar. Belli bir döwürde bilýän bolsaňyz Niýazowyň öz taşyýlaýyş fondu bardy. Onu da Arap ýurtlarynyň şeýhlerinden pul berýärdi. Her daşary ýurtlardan şol Niýazowa sowgat berjek bolsalar, şonu şo Niýazowyň fonduna pul geçirýärdiler da. Şo pulumyzyň nirlerden çykýanyny belli diýerler. Indi häzirki wagt Günbatarda da belli adamlaryň adyna fondlar bar. Siz eşden bolmagyňyz mümkin. George Soros'un fondu bar diýip, onuň Bill ýanky Hillary, Bill Clinton'ın adyna Clinton fondu bar diýip, ýanky şolar ýaly şolaň hatarynda ýanky Bill Gates'in öz fondu bar. Şol fondlar ol adamlaryň öz pullugyny aňlady. Nok şol adyna berilen adamlar bar. Bill Gates'in fondunyň puly Bill Gates'in öz pulu ýaly. Şoňa pul ýatyrýanlar belli proýektlere pul ýatyrýan güýçler, kampaniýalar. Esasan bolar döwletler däl, hususy biznesler, korporasiýalar. Ýana George Soros'un fondu. George Soros'un öz kisesinden gelýän pullary diýen bolsaňyz gaty ýalňyşýaňyz. George Soros öz kisesinden bir köpük adamyň bäkbidi üçin harçlajak adam däl. Ol apşak diýilýän pul. Ýani ors dilinde kriminal toporlarda, jenaýetçi toporlarda apşak diýilen bir düşünje we ortak pul diýilýär. Şu ortak pul her bir adam şu taýyk belli bir prosentini geçirip durmaly şu jenaýetçi toporyň agdalary. Nirden pul gadansa şoň belli bir prosentini. Ondan şu ortak pul indiki geljekki işler üçin harçlanylýar. Bir naýomluk tutulmalymy adam öldürmek üçin pul bermelimi şu apşakdan berilmeli. Ya bir çinownygy para berip satyn almalymy şu apşakdan tölenmeli. Ana şolar ýaly zannaýaman işler üçin çok kriminal jenaýetçi toporlarda şonu ýaly ulanylýan praktika hem ulanylýan ýanky umumy pul ortak pul diýilen düşünje bar. Şu Günbatarda ulanylýan praktika bar, şu fondlaryň praktikasy. Gynansak da edil şolar ýaly
praktikaga batdylar. Şolaň edýän işi. Indi men ýanky ýöne ýere ýanky men masal getiremok şol ýanky fondly meselede. Täze şu taýda görkezen dokumentimde de şol iş alyp baran bir aýt guramasyny esasy maliýeleşdirenden biri Bill Gates. Bu arada da bu saytyň şu institutun öz saytyna anyk maglumatlar var, şonu görkezýär. Indi şu datlar gözüňde tutup ýa-da Amerikaň Birleşen Ştatlarynyň ilaty ýakynyna ýörüýte petisiýa guruldy. Şu petisiýada da şol ýanky Bill Gatesiň fonduny we özüni insaniýete garşy jenaýat etmekde aýplaýar Amerikaň Birleşen Ştatlarynyň kraýatlary. Şu petisiýany inha 10 aprelde guruldylar, ýa-ni ýakynam şu tamamlandy. 10 maýda da tamamlandy, bir aýyň dowamynda şoňa 100.000 adam ses bermeli, gol çekmeli, emma gol çeken adamlaryň sany 500.000 denem geçdi. Häzir Amerikaň ilatynyň arasynda şu arada gaty giňişleýän düşünje we köp adamlaryň üçin öwrenýän adamlaryň arasynda şol işleri kimin edip berenliginden eýem köp adamlaryň belli bir derejede habary bar. Şoň üçin şu taýda şu dokumentde aýdylýan şu petisiýadaky maglumatda näme aýdylýar? Şol Bill Gates şu häzirki pandemiýany öňünden aýtdy. Şoňa öňünden taýýarlanyp gelen adamdygyny bildirdi diýip şu taýda bir näme getirilýär. Mysal getirilýär. Şol Bill Gates 2015-nji ýylda bir çykyş etdi. Şo bir çykyş eden çykyşynda dünýäň ilatyny 10-15% adaltmagyň zerurdygyny aýtdy. Pikir edip görüň, haýtydyr bir kompýuterçi, ödem medik hem däl, lukmanam däl, bir kompýuter urundan biznes alyp barýan Bill Gates 2015-nji ýylda bir eden çykyşlarynyň jemgyýetçilik çykyşlarynyň birinde dünýäň ilatyny 10-15% kemetmäge zerurlygyň bardygyny, ödem şonu vaksinanyň üstünden edip boljakdygyny açyk diline getirdi. Gizläp durma. Indi häzir şu maglumaty gizlejek bolýarlar. Häzir internetden gözläp tapma, hatda ýöne tapyp bolýar henide. Indi şu ýanky nämäni petisiýany gurulýan adamlar şoňa ýütüşekýär. Bill Gates şunu aýtdy diýe. Ödem vaksina üstünden etmeligini aýtdy şonu. Oň üstüne de 2019-njy ýylyň 18-nji oktýabrynda edil şu koronawirus pandemiýasynyň Hytaýda başlamagynyň öňýany New Yorkda bir maslahat geçirilýär. Ona maliýeleşdirenden biri şol Bill Gatesiň fondy. Şol maslahatda inni ýakyn wagtlarda ýüze çykaýmagy mümkin pandemiýa taýýarlyk görmek barada gurrun edilýär. Pikir edip görüň. Hytaýda pandemiýa noýabryň ahyrynda başlaýar. Epidemiýaň alamatlary. Şondan dogry bir aý öň Amerikaň Birleşen Ştatlarynyň içinde bir näçe guramalar ýygnanyp ýakyn wagtlarda pandemiýaň bolmagy mümkin, şoňa biz taýýarlyk görmeli. Öden biziň hasabymyz boýunça şol pandemiýada 65 milyona goloy adam ölmeli özleri hasap çykarýarlar. O nähil bolýar? Ente pandemiýa başlamagy alamaty hem ýok. Ýöne şoňa taýýarlyk görmek barada Bill Gatesiň guramaty hemem şoň ýaranlary ýörüýte ýygynyp maslahat geçirýärler, onam ýapyk kapylaryň aňyrtynda geçirýärler. Oň ýazgylary häzir käbir internet saýtlaryna çykdy. Käbir edilen çykyşlar. Şo taýda öňünden görüp aýdýarlar. Ýakyn wagtlarda pandemiýa bolmaly, bizna çaklalyň. Şondan şo bolandan nähil bolmaly, nähil ödüm alyp barmaly diýilen ýaly gurrun edilýär. Awa Bill Gatesiň we onuň toporunyň alyp barýan işleri diňe bilen hem çäklenenok. Häzir men käbir datlary görkezmekçi. Ştaýda ýakynda adam ors diline çykýan çäre zakon adam we kanun ýen gepleşikde de şo Bill Gatesiň eden çykyşyny ýörüýte görkezdiler. 2015-nji ýylda eden şo çykyşynyň ştaýda ýazgatyny görkezdiler. Men häzir dolum tek açyp oturjak gel, ştaýda bir minut dursaňyz.
Şu taýda şol Bill Gates'in eden çykyşynyň ýadygysyna şu taýda bar. Eger şonu internetten tapsaňyz da ors diline şu gepleşik keniden bar, şu taýda dinläp bilersiňiz. İnglis diline çykyş edýär, onuň terjimesinden berýärler. Awa. Indi bu üstesine yeni bir petisiýa geçirildi. Ýakyndan geçirilip ýör häzirim. Bu indi şu geljekde şu koronawirusa karşı hamala koronawirusa karşı diýilip yglan ediljek vaksina karşı durmak barada. No to mandatory vaccination for coronavirus. Beýdimek näme dilýär? Şu hukmany adamdan boýunna dakylaýjak ýa-ni vaksina öňüni almaly näme diýerler? Çykyş edýärler adamlar. Beýdimek näme diýmek? Mart aýyna Daniýanyň parlamenti eýem öňünden howlup bir kanun kabul etdi. Şu kanuna laýyklykda eger ýakyn wagtlarda koronawirusa garşy nähiller bir vaksina peýda bolsa, şonu ilatyň arasynda şol tanjym geçirmekligi hukman etmeli. Milletin etmelilerle hukman hemme şu vaksinadan geçmeli etdiler şu kanun esasında. Şeýle kanuny ýakynda Germaniýada kabul etjek boldular. Ýöne ilatyň ýokary aktivligi sebäpli şu kanuny parlamentiň garamana goýup bilmediler. Kanun taslama görünüşinde ilki peýda boldy. Soň halk ayaga galyp urady bolyn, onuň şonu häzirlikçe togtatdylar. Ýöne tek häzirlikçe togtatdylar. Şeýle kanunlary kabul etjek bolýan başga ýurtlarym bar. Indi bu taýda nähil howp bar. Esasy ilaty gorkudýan zat näme? Şol tanjymlary, şol vaksinany dörediýänler esasan häzir hususy laboratoriýalar. Döwlet laboratoriýalar diýil. Eger galyklanyp görseňiz wa şu döwlet bilen hyzmatdaşlyk edýän laboratoriýalar ýanky ýaly toporlaň maliýeleşdirýän laboratoriýalary. Indi şoň içinden habarly adamlar, wraçlar, hem lukmanlar şondan şol edilip bören işden içindäki maglumatlardan habarly adamlar şol geçiriljek vaksinaň öz içinde täze problema dörecek zatlar bar diýip duýduruş berýärler. Ödem diňe bir wirus täze wiruslar däl. Adamyň genetikasyna, adamyň DNK-syna täsir etjek zatlar bar diýip duýduruş berýärler. Ana ola bir tarapy, ikinji tarapdan häzirki wagt hiç kime gizliň zat däl. Käbir Günbataryň käbir institutlary, teknologik institutlary mikroskopik mikroskopik derejede ululukda nano çiplerini üretdiler. Beýdimek näme diýmek? Ýanky nano çipleri şpirisiň içi bilen, ýanky ukoluň üstü bilen, tanjymyň üstü bilen adamyň tenine de ýankyny salyp bolýar, geçirip bolýar. Adam şonu bilmeýänem galýar. Şu tejribäni häzir Amerikaň Birleşen Ştatlaryna ulanyp berler. Onu syna görünüşinde ulanyp berler. Indi şonu häzir käbir Afrikan ýurtlaryna da şonu tejribe görünüşinde ulananlyklary barada, ýöne gowy maksatlar bilen ulanýanlyklary barada maglumatdan peýda boldy. Bunam gidläp durjak koronawiruslar. Indi özüňiz pikir edip görüň. Häzir käbir ýerlerde şonu adamyň özüne duýdurup, indi biz şonu gowy maksatlar bilen edýäs, şu çip bilen sen hemme maglumatlaryň saklap bilýän, ondan biz sen saglygyň baradaky maglumatlaryň şu taýda biz saklap, ýanynda hiç zat kartoçka götürmegiň geregi ýok. Diňe şonu çeniňe urdursam, özüňe hemme işi ýeňilleşdirýär zat diýip, şolar ýaly häzir tejribe görünüşinde amala aşyrylan işler bar, tanjymlar bar. Indi şonu tutuş dünýäň ilatynyň boýuna dakmak hopy bar häzirki wagt. Indi şu ýöne bir boş söz däligini görkezmek üçin men size bir maglumat berkedeýin. Şol men makalamyň içinde şeýligi bilen görkezlen bir maglumat bar da. Häzir bir minut dursaňyz. Ine şu taýda men Bill Gates bilen hyzmatdaşlyk edýän ýörüte bir Amerikan Birleşen Ştatlarynyň institutunyň döredýän çipleri barda, mikroçipi barda maglumat ýerleşdirdim. Ine şu taýda açyk aýdylýar. Amerikan Birleşen Ştatlarynyň Massachusetts institutu, teknologiýa institutu şu ýanky ýaly nano çipi döredipdir. Şu barada da 2019-njy ýylyň 18-nji dekabryna şol institutuň öz saýtyna ýörüte maglumat ýerleşdirildi. Ine
strong medical information below the skin surface. Sizin diye medicine informasyonu siz baradaky diye medicine kartoçkaňyzy sizin diye deriňiň aslynda yerleştirip bolýar diye. Onu nädip yerleştirip bolýar? Inha delivered along with vaccine. Şonniye vaksinaň üstü bilen edip bolýar. Aýdýa. Açık boýnaly otyr ina institut. Şo barada ina ýürüte tejribe geçirilýän aýdýa. Indi şol ýanky gurrun edilýän çipler hem şol institutun öz diline şol çipler kwantawy toçkalar, kwantawy nokotlar diýilip atlandyrylýar. Kwantawy nokotlar diýilip atlandyrylýar. Inni pikir edip görüň, şu institutu maliýeleşdirýän, ýa-ni şu laboratoriýa işlerini maliýeleşdirýänden biri Bill Gates. Inni pikir edip görüň, Bill Gates'in eliniň ýetmeýän ýeri ýok. Ine şoň ady nanokristal. Şu nanokristallaň etatynda döredilen şol çipler quantum dots. Kwantawy toçka, kwantawy nokotlar diýip atlandyrylýar. Ana bu ýanky aýdylýan, burun edilýän şu çipleň bir görnüşi. Şonam açyk boýnaly otyrlar. Şonu ýanky tanjymyň üstü bilen adamyň tenine goýup bolýar diýip. Ona maliýeleşdirýän, etaty maliýeleşdirýänden biri Bill Gates. Indi pikir edip görüň, şu Bill Gates häzir koronawirusa garşy tanjym döretjek bolýan vaksinany döretmek üstünde iş alyp barýan 7 tane laboratoriýany maliýeleşdirip otyr. Bir tarapdan ýanky çip döredýän institutlar, laboratoriýalar maliýeleşdirýär. Beýlek tarapdan hem häzir koronawirusa garşy goýa hamala şolurda vaksina döretmek boýunça iş alyp barýan laboratoriýalary maliýeleşdirýärmiş. Indi pikir edip görüň, elinde çip bar, tanjymyň üstüne urup bolýan çip bar. Bilen elinde şol bir wagtyň özünde de häzir inha bir delil bar. Tutuş ilata vaksina geçirmek üçin. Näme? Howtara döretdiler inha koronawirus bar diýip, hay inha adamlar ölüp barýar, häzir gyryljak, ilat gyryljak, batymrak tanjym alaýmataňyz diýip dogul ýaýra diýerler. Onsoň häzir bir näçe aýdan soň ellerine vaksina alyp gelirler. Hemen biz sizi halat edilýär, ine bizde vaksina bar. O vaksinaň içinde näme bar? Ýa-ni tanjymyň içinde näme bar? Nämeden ibaret? Onu hiç kim bilenok. Onu barlamaga hakyňam ýok. Şonu barlap biläjek garaşsyz laboratoriýalar ýok. Şonu etjek bolsa şolara ýol berenoklar. Hatda şonu geçirýänler de eger birinciden agul vaksinany eliň almaly, o laboratoriýalar. Onu hiç kime berenoklar. Onu diňe adamlara tanjym etmek üçin ulanýarlar, emma garaşsyz laboratoriýalar häzir şonu barlajak diýildir, olary bermeýärler. Sebäbi näme? Sebäbi hiç kim bilmelýär şoň içinde näme adyny. Indi pikir edip görüň, şunu edip öğrenler, hususy biznesmenler, hususy kampaniýalar, bularň içinde farmasevtik kampaniýalar, kime kampaniýalary bar, tehnologik kampaniýalar, laboratoriýalary bar. Bunu maliýeleşdirýänlerden köpüsi olaram şahsy biznesler hem biznesmenler. Olar bir tarapyndan taýlanan adamlar diýil, halkyň alajasyny etjek adamlar diýil. Onu edip birden olar biziň akwalymyza çätir ejek zatlara goşulyp berler. Kim olary ygtyarlykdy? Kim olary haýrady? Bizim tenimizin üstü bilen, bizim tenimizi ulanyp özlerine häzir milliardlarca dollar pul kazanmak üçin hereket etmeýänliklerine kepil barmy? Kepil ýok. Tersini görkezýän, şoň garşylyk tarapyny görkezýän faktlar bar. Indi bu üstesine ýanky gurrun edilýän laboratoriýa işleri diňe bir Amerika Birleşen Ştatlaryň ýa Britaniýanyň şäherlerine de geçirilen o. Oň şäherinden daşyndan hem geçirilýär. Ýanky bilýän bolsa, geçden bolsaňyz soňky wagtlar Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump Hataýyň häkimetlerine aýplama bildirýär. Ýani siz koronawirusyň döremegine ýol berdiňiz. Şoň öňüni almaly, şoň öňüni almadyňyz, şoň üçin biz sizi günäkärli ýasyp çykyş edýär da Trump. Şoň arasynda da belli bir itaatlar bar. Şonu ýöne Trump ýöne bir aýdyp görlenokda bir zatlar diýjek bolýar. Ýöne şoň näme bilen baglanşyklydygyny
bağlanışıklıdan entekken adamlar düşünülen nokta. Men häzir şu taýda bir zady görkezijek bolýan. Şu taýda şol Trump'ın aýdýan sözlerine nähil deliliň bardygyny. Ha şu taýda Britaniýanyň Sun gazeti ýakynda 29 aprelde bir makala çap etdi. Diňe bir Britaniýanyň gazetleri ýa-da okýar soňky wagtlar Amerikan Birleşik Ştatlarynyň gazetleri ýazdylar. Şol prezidentiň bir maslahatçysy bolup oturan Anthony Fauci diýip biri bar. Bu Anthony Fauci diýilýän adam ine şol adam. Oň ýerine ýetirýän wezipem allergiýa hemem ýokunç kesellerine garşy görüşýän Milli Institutuň direktori. Allergik hemem ýokunç kesellerine garşy görüşýän Milli Institutuň direktori. Şol adam inni Amerikan Birleşik Ştatlarynyň soňky 5 prezidentine maslahatçy bolup oturan adam. 5 prezidentine şol urda maslahatçy bolan, ýokunç keseller bilen baglanşyk meselelerde. Inni şol adam 2015-nji ýylda Birleşik Ştatlaryň territoriýasynda şu koronawirus bilen baglanşykly laboratoriýa işlerinin geçirilmegine gadagançylyk ýerlerine parlament tarapyndan şol betmeli bolýan. Şol adam ýanky laboratory koronawirusyň üstüne alınıp barylýan bildiğin laboratoriýa işlerini Hytaýda alyp barmak üçin ýörükçe finans geçirdi. Oňa da gol çekip o finansy geçirýänem şol wagtky prezident Barack Obama. Şolum ýanky şolny barlyklar niýede geçirilýär? Şu Amerikan Birleşik Ştatlaryna alınıp barylýan ýanky koronawirus boýunça barlyklar Hytaýyň Wuhan şäheriniň laboratoriýasyna geçirilýär. Şonu maliýeleşdirmek üçin Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň $7,5 milyon goly pul berilýär. Indi sonra ýüze çykýarda şu Wuhan şäheriniň laboratoriýasynda geçirilen şol laboratoriýa işleri, koronawirusyň üstünde işlerinden Hytaýyň hökümetleriniň habary boldymy ýa bolmadymy diýen sonra ýüze çykýar. Ana şoň üstüne açmak üçin Donald Trump häzir Hytaýyň hökümetine basyş görkezýär. Obamaň döwründe jenaýetçilikli hereket edip, ine şol adamlar şu taýda alınıp barylýan laboratoriýa işlerini Hytaýyň Wuhan şäheriniň laboratoriýasyna geçiripdirler. Oň üçin hem ýörükçe pul berilipdir. Şolam jenaýetçilikli iş, ýöne şoň üstüne açmaklyk häzirki wagt Hytaýyň häkimetleriniň bermegine bagly bolup dur. Ana Donald Trump'ın aýdýanlary, ol göni tekstilen aýdan nokta gaýtaklaýyn aýdýar. Onu Trump näme üçin edýär? Sebäbi şu düşmanlar we häzir şu keseli ýaýradyp, şuň başyny başlap, şonu maliýeleşdiren adamlar häzir Amerikan Birleşik Ştatlarynyň içinde otur. Käbir ana maslahatçysy bolup otur Donald Trump. Ýöne şoňa Trump'ın eline delil gerek, şolara garşy iş gozlamaga. Obama garşy häzir iş gozlap bolýar. Näme üçin? Şol laboratoriýa barlyklary gadagan edilenden soň bu urdaky işler Wuhan'a geçirilýär, soňra Birleşik Ştatlaryň büdjetinden pul berilýär. Ana şu taýda kanun bozmama, ödem ýönemegine kanun bozma däl. Gatysyndaky kanun bozma bar. Indi käbir adamlarda sonra ýüze çykmagy mümkin. Men başda duýdurdum da şu bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleriniň Türkmenistana barmak meselesine gaty şüpheli garamandy. Ol BMG'ň bu guramasy bu taýda näme edip orta gelýär, ara gelýär diýip adamlar sonra vermek mümkin. Olam ýöne ýerlenýär. Yerlikli sonra ýöne o soragyň jogaby şu taýda. Ýanky häzir bir minut durum. Birleşen Milletler guramasynyň bütün dünýä saglyk guramasyna häzir kim ýol başçylyk edýär? Ine şol adam ýol başçylyk edýär. Bu adam asly Etiopiýaly Tedros Ghebreyesus. Tedros Ghebreyesus Etiopiýanyň odolky saglyk ministri bolup işlän adam, hem daşary işler ministri bolup işlän adam, ýöne medisina bilim bolmady adam. Şu bütün dünýä saglyk guramasyna ýol başçylyk edip oturan adamda medisina urundan bilim ýok. Biyologiýa urundan bar, ýöne medisina urundan bilim ýok. Ikinciden, bu adamyň nädip şu wezipany eýläp bilmegine 2017-nji ýylda şu taýlanana köpleri haýran galdy. Näme üçin?
Hewawi öz öwründe şu Tedros Ghebreyesus adam zada karşı insaniyete karşı cinayet etmekte genotsit taýplanan adam. Onu näme bilen baglaşdyrýarlar? Ina şu taýda da aýdylýar. Şu makala New York Times gazetinde 2017-nji ýylda şuň täkwidi bellenmeginiň saýlanmagynyň edil öňýany ýazylan makala. Ina şu taýda da gazet aýdýar da şolleýär bütün dünýä saglyk guramasyna ýol başy saýlanjak adam epidemiýalary şol öz ýurdunda bolan epidemiýalary bastyr ýusur etmekde aýplanan adam diýip şu taýda makalada aýdylýar. Şol ýanky adam Gebreyesus 2005-nji ýyldan 2012-nji ýyl aralygynda Etiopiýanyň saglyk ministri bolup işleýär. Şo döwürde Etiopiýada bir näçe gedek tapgyrlaryň halera epidemiýasy ýaýraýar. Şoň öňüni almak üçin gadal haç guramasy ýurdun içine barjak bolanyny ýanky serketsiz lukmanlar guramasy barjak bolanyny şolary ertenok baranlaram deportasiýa edýär. Bir giden 10 miňlerçe adamyň ölümine galýar, şu taýda halera keseli ýok edýär. Etiopiýanyň ilaty. Ol ilatam ýöne bir Etiopiýanyň ilatam dälle milli ağırlık bolup oturan ilatyň ýerleşýän ýerleri şu taýlarda ýaýraýar. Şoň üçin hem ýanky Gebreyesusyň tiýaty garşydaşlary aýdýar, sen şonu şol adam diýär, şu bilkaslaýyn etdirdi diýär, şol halera keseliniň şu taýda taýpalara ýaýramagynyň öňüni alman bilkaslaýyn şonu ýaýratdy diýip şoňa garşy genotsit taýplama bildirdiler. Ana şolar ýaly adam häzir bütün dünýä saglyk guramasynyň başlygy bolup otur. Öden şoň eden işleri hem ýerde dokumentleşdirildi. Şo döwürde gadal haç guramasy tarapyndan, terhetsiz lukmanlar guramasy tarapyndan dokumentleşdirilen faktlar bular. Emma şoňa garamazdan ahyrdan öden medisina bilim bolmadyk adam. Ahyrdan ana şolar ýaly adam bütün dünýä saglyk guramasyny 2017-nji ýylyň tomrunda ýol başy taýlanýar. Kim taýlaýar? Gilliň ses bilen taýlaýarlar. O ses berişlerini ähil geçirilýänden hem köp adamyň habary ýok. Ýöne özüňiz pikir edip görüň, başga näme professional adam tapylmadymy ka ýa medisina urundan bilimli adam tapylmadymy ka. Ýa üçin gel şol genotsit taýplanýan adamy getirip bütün dünýä saglyk guramasynyň başlygy taýlamaly. Diýmek, şonu getirýän güýçler şoň bilen hyzmatdaşlyga gydyklanma bildirýän, şo taýda bähwidi bar adamlar bolmaly. Şolaryň birem ýanky bellek geçirmeýäli Bill Gates. Indi ýöne koýup mysal getireýin, Bill Gates'iň oýnaýan roli barada şu bütün dünýä saglyk guramasynyň işinde. Ine bu taýda da ýene de bir makalany görkezdiň, ana şu ýanky bütün dünýä saglyk guramasynyň başlygy barada ýazylan ýaňyakynda ýazylan bir makala bar apreliň 15-inde. The gangster head of WHO. Beýdemek näme? Şolleýär bütün dünýä saglyk guramasynyň başlygy diýär gangster diýär. Gangster diýip adlandyrýarlar şonu. Şoň şu barada da ýürütene deliller getirýär. Şoň eden jinayetçilikler barada. Getirilip şolary ýürüte ýeňişleýin makala bar. Şu barada. İngiliz dilinde şu taýda Günbatarda bu meseleler aralyp maslahatlaşyp ber. Spesialistler arasynda, bilermenler arasynda. Ine Bill Gates şu bütün dünýä saglyk guramasynyň işinde uly rol oýnaýan biznesmenden biri. Bill Gates hiç kim tarapyndan taýlanan adam däl. Ne şu taýda şu makalada şu Bill Gates'iň edýän täsirleri barada gurrun edilýär. Ne şol pul goýberýär. Bütün dünýä saglyk guramasyna Bill Gates'iň goýberen terişdeti ne soňky 2000-nji ýyldan bäri şoň goýberen terişdeti 2 milyar 400 milyon dolar. Pikir edip görüň. Haýsydyr bir biznesmen Bill Gates bütün dünýä saglyk guramasyna ýöne meýletin 2,5 milyarda boloy dolar goýberýär. Soň 2000-nji ýyldan başlap 2017-nji ýyla çenli aralykda şoň ine harçlan puly. Indi özüňiz pikir edip görüň, bütün dünýä saglyk guramasy bizim saglygymyz barada alad etmeli gurama. Ýöne şo guramaň terişde de büdjeti esasan ýanky ýaly biznesmenden pul bilen dolandyrylýan gurama. Oňa döwletler pul goýberýär. Ýöne diňe Bill Gates'iň goýberýän şo gurama berýän meýletin
pul değil, adlandırılan pul, Amerikan Birleşen Ştatlarının tutuş döwletiniň goýberýän pulundan tehlat. Indi bilişiňiz ýaly ýa ýakynda aprel aýynda Prezident Trump şu bütün dünýä saglyk guramasyny maliýeleşdirmegini betetjekdigini elan etdi. Näme üçin? Sebäbi şonu korrupsiýada aýplady. Şu koronawirus bilen baglanşykly pandemiýa ýaýramagyna da günäkärledi. Onu tek dol aýdanok käwirdatlary. Ýöne şuňam ýöneki ýerden däli görünip dur. Sebäbi bu guraman işini daşyndan maliýeleşdirýän biznesler hem biznesmenler ýa bu şu guraman işini dolandyryp otýar. Onu näme de görüp bolýar ýeneden. Ha, ýene bir fakt bar. Deňeşdirip görüň, ine şu bütün dünýä saglyk guramasyna goýberýän terişden grafigi. Şu taýda 2018-nji hem 2019-njy ýylda goýberilen terişdelerin ine prosenti görkezlen. Ine voluntary ine şu bölük meýletin biznesmenden goýberen pulunyň meçhuri 80% büdjeti şu gurama. Biznesmenden goýberen pulu. Diňe 17% hökümetler tarapyndan goýberilen terişde. Indi öňüňiz pikir edip görüň. Şoň tutuş büdjeti wa ýanky guraman bütün dünýä saglyk guramasynyň tutuş büdjeti şu 2 ýylyň dowamyna görkezlen büdjeti 5 milyard 624 milyon dollardan var. Şoňam agla öýelek 80% hususy biznesmenlerden gelýän pullar. Indi pikir edip görüň. O nähili biziň ykbalymyza jogap berýän gurama biznesmenden biznesin berýän pullaryna bagly bolup otýar. Onda biziň ykbalymyzy kim çölýär? Hökümetler çölýärmi? Saýlanan guramalar, saýlanan adamlar, biz tarapyndan saýlanan adamlar çölýärmi ýa-da biznesler çölýärmi? Elbetde biznesler çölýär. Ana şu biznesler, ýa-ni şoňa pul berýän biznesler esasy näme bilen baglanşykly biznesler, nähili guramalar? Farmasevtik guramalar, vaksinalary çykarýan guramalar, ýa-ni Bill Gates'iň fondlary ýaly fondlar, dürli hili bastyrýus, garanti işler, şular işler bilen meşgul bolan ýa-ni fondlar hem guramalar. Ana biziň ykbalymyzy kim çölýär? Indi biz şu gurama öz ykbalymyzy, şoň döretjek vaksinasyna biz ananyp bilersmi? Dogry aýdyn, men anany bilemok. Indi şu zatlaryň esasynda da adamlar şoňa garşy çykyş edýärler. Häzir Günbatarda uly diskussiýa gidýär. Şol finanslaryň öňüni almak barada, şu guramany ýanky daşyndan edilýän täsirden halat etmek barada diskussiýalar gidýär. Ýöne gynansak da buň berýän netijeler ýok diýen ýaly. Edenler ne diýýärler? Bulurda hökümetler etmeli, döwletler etmeli, sanksiýa girilmeli. Suda çekmeli. Sebäbi o taýda konflikt interesi var. Konflikt interes bähwitlen konflikti var. Öňüňiz pikir edip görüň, häzir siziň saýlan deputatyňyz aýdylny bir demokratik ýurtda ýaşaýan bolsaňyz, siziň saýlan deputatyňyz bir biznes guramalary pul berýär, şonu maliýeleşdirýär, şoň işini. Siz şoňa bir parkalap garap bilersiňizmi? Şol bir ýanky deputat ondan adalatly iş alyp bararmy halkyň bähwidi üçin ýa-da şu biznesleň bähwidi üçin hereket edermi? Öz-özünden düşünip bolar. Ana şoňa da bähwitlen konflikti diýilýär. Hökümetden, döwletden aýlyk alyp oturan siýasatçylar, biziň ykbalymyzy çölýän siýasatçylar biznesden, biznesmenlerden ýanky ýaly görnüşde para almaga haky ýok. Bu para günden para ýanky Bill Gates'iň 2,5 milyard beren pulu para. Onu ýöne kanunlaşdyryp beren bolýar. Oň aňyrsynda näme maksat ýatyr? Onu ýaly bunça pul beren soň olar näme isleýär şu gurama üstüne? Nähili iş amala aşyrjak bolýar biziň üstümizden. Ana şu esasy soraw bolmaly. Şol adamlar häzir biziň ykbalymyzyň üstünde oýun edýärler. Biziň çenimizde nähildir bilinmeýän vaksinany goýberjek bolýarlar. İçinde näme bardygan belli däl. Şu zatlar anyk edilýänçe adamlar şoňa ýol bermeliler. Garaşsyz laboratoriýalar şoň jogapkärçiligini üstüne alyp şonu barlap netije çykarýança tanjyma beýlede dursun. Şolaň ýollaýan ýanky ýaly koronawirus boýunça geçirilen test enjamlaryna da ýol bermeliler. Şolarym öz tenine degirtmeliler. Sebäbi buň arkasynda ýanky ýaly jenaýatçy toporlar we biznes toporlar, bundan milliardlarça dollar peýda görýän farmasevtik guramalar var. Olaň adamyň ykbaly bilen işi ýok, olaň bar alada öz biznes, öz
jüwleri, öz kiteleri hem kontrolluk. Dünýäň üstünden kontrolluk etmek olur. Olaň aňyrtynda da ulu banklar dur, sebäbi häzirki döredilen problema banklaryň haýyryny işleýär. Nädip işleýär? Häzir ekonomikalar, ykdysadyýat çöküp otur hemme ýurtda. Şu ykdysady çökünçilükden çykmak üçin ýurtlar näme etmeli? Banklara ýüz tutmaly. Şolardan milliardlarça, trilyonlarça dollar kardalmaly. Ana dolandyrsyn iň esasy görnüşi. Men ýa-ki häzirki atlanýan adamdan şagallanma. Olara şoňdaka itlegini ýerine ýetirmeli. Olaň görkezmesini banklar ýöne nähil ýollar bilen ýerine ýetirmeli. Ýa-ki ýal terişleri, hukuk terişlerini üstü bilen wirus ýaýradyp, adamlara sanjym geçirip. Onuň şoň netijesinde dörediljek problemaň ahyrky netijede de problema şu banklar üçin bäklilik bolup çykmaly. Olaryň bizim üstümizden ýa-ki ýal agalyň diketmeli, diňe bizim üstümizden näl, bizim döwletler, bizim hökümetler bizim üstünden. Şolary dahil edip özüni bagly edip goýmaly. Şu döwletleri finansa butaýda. Gynan takdine şu zatlar barada soňky wagtlaryň diskussiýalaryň güýçlenýän döwründe şoňa piýaskelçilik görkezjek bolup ýerli ýerden hereket edilýär. Hawa seyredip görüňden men şu görýän adamyňyz, indi şul adam Amerikan Birleşen Ştatlarynyň Michigan ştatynyň senatory. Hawa bu adam ödem medisina urunun doktor Scott Jensen. Scott Jensen ştaýdan çykyşyny telewiziýadan çykyşyny aýdýar da nähili edip ýa-ki koronavirusdan ölýän adamlaryň, koronavirusdan kesilýän adamlaryň statistikasy nädip döredilýär? Şo nädip galyplaşdyrylýar Birleşen Ştatlaryň çäginde. Şonu aýdýar. Nefer edip görüň şu diýän adyna. Ine şu şey diýär da adamlar diýär, şo eger diýär medisina edarasyna adam ýüz tutsa diýär. Şoňa da koronavirusdan kesilýärdir diýip diýagnoz goýulsa, şol medisina edarasyna $13.000 pul berilýär fondlardan. Eger diýagnoz goýulandan soň şol adamy, şo kesilli adamy emeli demberýän aparatyň astyna salynsa şol adam, onda şu medisina edarasyna $39.000 pul kömek berilýär fondlardan. Indi pikir edip görüň, şunu aýdýan adam senator. Michigan ştatynyň senatory. Ödem medisina urunun spesialist adam. Häzir Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ýa-ki klinikalaryna, keselhanalaryna düşýän adamlar bar, keseller. Şo taýda ýöne bir üskürüp barsaň, asyryp barsaň, temperaturaň bolup barsa, şo taýda eger sen şol adama şundan koronavirus bar diýip diýagnoz goýsaň, saňa her bir adam üçin $13.000 fondlardan ýardym berilýär. Ýa-ni şunu edilýär. Eger şol adam ondan aparatyň astyna salsaň, ýa-ki emeli demberýän aparatyň, onuň $39.000 şol klinika pul berýär. O pul berýän kimler? Fondlar. Şu geň dälmi? Näme şunu edilýär? Diýmek statistikany köpeltmeli. Diýmek şoňa ene pikir edip görüň, Birleşen Ştatlardaky ýa-ki medisina edaralaryň köpüsen hususy işçilikdäki edaralar. Nesediň öz hususy keselhanaňa bar. Size de nätaglar gelýär. Size de ne birgiden pul berjek bolup duran fondlar bar. Eger şo baran nätaga koronavirus boýunça häzir diýagnoz goýsaň, her goýulan diýagnoz üçin $13.000 alýan. Eger şolary ýa-ki emeli demberýän aparata salsaň adam $39.000 pulun bar diýär. Gatyr dogurçul bir gatyr peýak gerekli adam bolaýmasaň, olar ýaly ýa-ki sablazynyň öňünde durmaga hötte gelip bilmedmi ka diýjek bolýan adam. Ana şey diýen statistika ýasalýar diýär. Ýa-ki senatoryň özi aýplap otur şu statistika. Indi näme üçin ýa-ki emel demberýän näme asyna salynsa $39.000 peşkeşiňiz bar diýilýär. Sebäbi, oňa bir sebäbi bar. Şurada ýene bir statistikany görkezýär. Indi New York şäherinde diýär, koronavirus bilen kesilýän adamlar şu ventilatorun aşağına düşenler diye yani emeli demberýän ventilatorun aşağına salınandan soň diye şolun 80% aradan çykýar. Ýene bir gedip ünser okan şuda ingilisçe ýazyly, ingilisçe bilýänler şuda düşünýändir. Ine şunun Business Insider diýen gazetesi ýazy. Pikir edip görüň, ýa-ki ventilator emeli ventilatorun aşağına bir adam giýiren soň şondan diýir çykýan 20%.
Ýöne başga ýurtlarda olar ýaly statistika ýok. Ventilatorun aşagyna giren soň hökman ölmeli, 80% ölmeli ýen düzgün ýok, kanun ýok. Şol statistika men gadyplanıp gördüm ortaýetde nähili Belarusyada nähili, ýani Çekiýada nähili şol emeli demberýän aparatyň aşagyna giren soň hökman 80% ölmeli diýen näme bar diýip. Bolin görüp otursam şu taýda şoň 1%-de ýeten. Şol emel demberýän aparatyň aşagyna giren adam şoluň içinden ölýänniň sany 1%-de ýeten. Emma New York şäherinde Amerika Birleşik Beýlek Ştatlarında 80% içinde adam ölýär şoňa giren. Indi pikir edip görüň, şoň aşagyna ertseňem, aparatyň aşagyna ertseň adamy. Taňa $39,000 pul berýär fondlar. Şonu ertdi. Beýdimek näme diýmek? Şol adamlaň diýmek ölmegine uza garantiýa bar diýmek. Onuny näde edebilýärler? O san näde onu adamlar öldürýärlermi? Näde o 80% adam ölüp çykýar ol aparatyň aşagyna. Şol urda da derine geçirmeli. Ine edilip görülen işler näme üçin beýleki ýurtlarda ol aparatyň aşagyna ölýänniň sany 1%-de ýetenok, emma New York şäherinde ol 80%-de ýetmeli. Hanol Birleşen Ştatlaryň ýokary medisinasy, ýokary hilli medisinasy. Hanol professionalizmi. Ya şolaň ukuwy ýetmeýän şol mediklaň ukuwy ýetmeýän şolar ölýärmi ýa-da buňa kömek edýärler. Men şoň üçin aýdyp otyryn bu taýda gaty giňderi berimde dilluşu işleri alınıp barylýar. Ýürüýte gurnulan ödem halkara derejesinde diýen ýa. Hasam Günbatarda ýurtlarynda, Anglo-Sakson ýurtlarynda şular ýaly aýlgança işler edilýär. Indi ýöne ýanky aýdyp geçişim ýaly şu zatlar barada gurrun etmegem häzir kynlaşdy. Tebäl şol urdan gurrun etjek bolsaň da ýakynlyny Italiýa parlament deputat çykyş etdi. Şu Italiýadaky şu bolan wakany false science galyp ilm diýip adlandyrdy. Şolaň görkeden şolaň beren maglumatlaryny wa şu medisina merkezleriniň şu statistika boýunça beren maglumatlaryny galyp ilm diýip adlandyrdy. Şu taýda bir giden falsifikasiýa galyplaşdyrmalan amal aşyrylanyny aýdyp ine şu Sara Kunyal ýani şu deputat çykyş etdi ýakyn. Indi şolaň eden çykyşyny internetde goýjak bolsaň da Facebookda goýup görýän, da edip görýän bolyn. Şu Facebookda şonu petikleýärler. Näme üçin? Ana şu taýda da ýene de dilluşup gidip otyrda. Näme üçin sosial setleň ýol başçylary, administratorlary ýanky materiallar goýup adamlara ýetirjek bolýan bolyn petikleýärler. Diýmek şu taýda da ulugerimde ýem şu taýygym täsirleri etýär ýanky dilluşujylary. Men muny ýöne aýdam okda sebäbi bu deputatdan da şaryne soňky wagtlarynda şu doktor çykyş edýär. Asly Pakistanly ýöne Birleşen Ştatlarda öňe bersen Rashid Buttar diýilýär şu doktoryň ady. Şu Rashid Buttar Demirgady Karolinada öňde barjy medisina barlygyny geçirýän merkeziň baş direktor bolup işleýär. Ödem Amerika Birleşen Ştatlaryna iň köp sitata getirilýän doktorlaryň biri. Onuň urak medisina urundan ilmi işin awtory. Indi şol adamyň edýän çykyşyny häzir YouTube'da da goýup bolanok, Facebook'da da goýup bolanok, şonu hiç de görkezem bolanok. Näme üçin? Sebäbi şo düşündürüp otyr häzirki edilýän passapozurluklar bar, şol medisina urunda, medisina ulgamyna Günbataryň edilýän şu koronawirus bilen baglanyşyk edilýän datlaryň praktikaň hiç ilmi näme ýetaslanmaýanyny aýdýar. Bir giden garplyklaryň edilýänini aýdyp çykyş edýär, çyn ýürekden. Özüm öz awtoritetini awraýyny ortaga goýýar şol adam. Ana şoň çykyş edip internetde goýýar, Facebook'a goýýar bolyn, bir günden soň ýomok bolýar. Özüm sebäbini düşündir onu Facebook. Ana şolar ýalbyraşlar başga da kendiňe bolýan şu günler petiklenýän ýene bir doktorlaryň biri, Amerikaly doktorlaryň biri Judy Mikovits. Bulam awraýly doktorlaryň biri, medisinalyň doktory. Ödem Las Vegas'taky ilmi laboratoriýaň ýol başçysy bolup näçe ýyllar işleýän medik aýal. Ödem virusologiýa urundan bilimli aýal. Ine şuňa diýen çykyşlaryny soňky wagtlar petikleýärler internetde goýýan bolýar. Näme üçin? Ya şula ýalam düşündirip aýdyp otyr.
näme edilýänligi, nädip edilýänligi, şu zatlaryň aňyrtynda hakykatdan emeli hereketin görünýänini aýdyp oturda. Bundan naşary ýaňy kynçyk edip başlan ýene 2 tane ýaşyrak wrach Kaliforniýadan ine bu ýaş oglunyň aýdýan çykyşlaryny häzir soňky wagtlar YouTube'am petikleýär, Facebook'am petikleýär. Ine ilmden ýa-ni medisina ilmlarynyň doktory Dan Eriksen bilen doktor Artin Masiki. Ine bular makalaň adyndan hem görüşüňiz ýaly ingilisçe ýazylanlar. Şolleýa karantin yglan edilmegi we häzirki koronavirus bilen baglanşykly. Şonda hiç ýetaf ýok diýip çykyş edýärler. Ewa medisina ilmini da praktikasynda da garşy gelýändigini aýdýar şolar. Adam ýa-ni stadny immunitet diýip bir zat bar, sürü immuniteti. Şol şeselden geçmeden we onuň geljekde şol ýa-ni virus mutasiýasy çädeden ýüze çykyp gaýdyp gelse, çädeden güýçlenip. Häzir geçmedi adam soňky geljek virusyň öňünde ondan ejir bolýar diýip. Organizm şoňa görgelenok diýip şonu düşündirjek bolýarlar. Häzir adamlaryň hemmeden jeýdip öýlerine dykmaklaryň öýdi praktika gawat gelenok. Birinjiden awlaýdy statistika tereten bundan ölýän adamlaryň sany adaty dümegden ölýän adamlaryň sanyndan kän däl diýip aýdýar ýa-ni doktorlar. Hakykatdan hem şonu ýaly. Şu statistikany şişirmän görkezseň we hakyky bolşuny görkezseň. Şondan ölýän adamlaryň sanynyň şol her ýyl gelýän agyr dümeg sezonuny ölýänlerin sanyndan azdy görünýär. Şonu ýöne deňeşdirip görseň, gyzyklanıp görseň özüňden görüp bilýäňiz şonu. Emma muňa garamadan häzir şonu şişirýärler. Oňap aňyrtynda ýürüýte bähwid oýnaýan, şoň üstünde hereket edýän güýçler bar. Ana şol ýanky çykyş edýän doktorlar ana şolaň edýän gizlin hereketleriniň şolaň manasyny açyk görkezýär. Şoň aňyrtynda nähili bähwidler bar, şo näme üçin edilýän bolmagy mümkin diýip düşündirýär. Sebäbi bilen edip gören işi, nähe almaga batdelýär, hem näde bar medisina praktikasyna batdelýär. Indi şu zatlar barada berjek bolsaň şolaň sesini berjek bolýan bolup indi media sosial setler şonu petikleýär. O nähili onu ýaly bolup bilýär. O feodallygyna adamlaryň hukugyna öz sözlerini eşitdirmegi, öz pikirlerini aýtmagy hiç ýyl gadagançylyk bolmaly. Eger olar ýa-ni ekstremizme çagyryş etmeýän bolsa ýa ýekany muraçlyga çagyryş etmeýän bolsa bu adamyň ýa-ni sözüni öňüne almagy, oň feodallygyny çäklendirmäge hiç bir ýurduň haky ýok we hiç bir sosial setiniň hem haky ýok. Emma şoňa garamadan nähili geň bolup eşidilse de häzir soňky wagtlar şeýle bir ýagdaý döretde alternativ media ýa-ni pikir aýdýan adamlara garşy şeýle bir çäreler görünýär. O Sovet döwründe kommunistik döwründe görülmedik zatlar häzir edilip ber. Ýöne köp adamlar şoň içine girmän şundan habary ýok. Günbatarda şu Günbatarda ýaşap beren käbir ýyllaşlarmy dem şu alternativ sferada edilýän, produkda alınıp barylýan şular ýaly göreşden habarlar ýok bolan soň şolaryň düşünenok, bilenok şu taýda nähili oýundan oýnalýanlygyny. Nähili adamlaryň ejir çekip şu taýda senzuran pidaty bolup berenligine düşünenoklar. Sebäbi gyzyklananoklar şu zatlar. Gynan tapda. Näme özüňiz pikir edip görüňiz, ýaňy ýakynda Facebook nähili karar çykardy. Ine Facebook resmi karar çykarýar. Ine ýakyn wagtlarda diýär Facebook kim diýär şu koronavirus bilen baglanşykly ýalan maglumatlaryň aşagyna laýyk goýsa biz şolara diýär çäre görjek diýip karar çykarýar. Özüňiz pikir edip görüňiz, şu taýda Facebook'un ýol başçysy Zuckerberg ýaňy ýakynda beýan etdi. Şu arada da Amerikan Birleşen Ştatlarynyň CNBC telekanaly ýürüýte gepleşip berdi. Ol galp maglumatlar diýmek näme diýmek, koronavirus barada ýalan maglumat diýmek näme diýmek? Şu ýanky zagawary dilli şu ýola goýup beren güýçlüň aýdýan zadyna ters gelýän bir pikir bar bolsa, şonu niýe şoňa diýär laýyk goýmagan bolanok diýär Facebook. Nähil derejä baryp getdi. George Orwell'in 1984-nji ýylly bir romany bar da şu taýda hakykat ministrligi diýip bir ministrlik beýan edilýär. Näme hakykatdygyny, näme hakykat däldigini şöýleýän ýürüýte bir ministrlik bar. Adamlar bir pikir aýdy bilýär, bir pikir aýdy bilenok diýip ýürüýte şol urdy iş alyp barýan ministrlik bar. Şol häzir Günbatarda döredildi.
açık ministerstva ýok bolsa da, ministerligiň özi görünmese de, hakyky işi var, şoň alyp barmaly işi häzir özi eýem edilip ber. Özüňiz pikir edip görüň, ýene bir gedek gaýtalan, ýanky Lukmanyň edýän çykyşlary fake news diýip adlandyrylýar. Galp maglumat diýip adlandyrylýar. Onu kim kesitleýär? Onu suwdam kesitleýän ok. Onu ýürüýte bir şoňa jogap berýän ministerligem ýok. Hakyna tutulan guramalar var. Onu kim hakyna tutýar? Ýanky fondlar hakyna tutýar. Onuň şolara da ygtyýarlyk berilýär. Haýsynyň dogry aýdýanlygyny, haýsynyň ýalan aýdýanlygyny hem kesitleýär. Siz hem şoňa petikleme goýýaňyz, gadagançylyk ýerýäňiz, onuň şo maglumatlary soň hiç bir ýerde sosial setlerde ulanmak bolanok. Ana şol häzir praktikaga girildi. Şuňa garşy hiç zat edip bolanok. Özüm şu konstitusiýaga garşy, şu Günbatarda ýurtlarynyň hemmesiniň konstitusiýasyna garşy gelýär. Söz azatlygy barada, pikir azatlygy bar. Hem adam hukuklary baradaky ählumumy deklarasiýasyna garşy gelýär Birleşen Milletler Guramasyna. Onuň üstesinde konvensiýasyna adam hukuklary baradaky halkara konvensiýaň düzgünlerine garşy gelýär. Ýöne şoňa garamazdan indi ýanky praktikalar ulanyp ber. Ana Facebook'un diýýän adyny öňüňe seretip görüň. Nämen soň kwatlar goýýan Facebook'tan men peýdalanyň soň. Özüm görüp oturýarym. Desine köp maglumatlar desine petiklenýär, özüm sebäbim düşünürlen. Biziň siýasatymyza garşy gelýär bu tordy. Düşünürşem ýok. Ine häzirinde bir saatlaň birini görkezýän. Ine şu petikleme goýýan saatlar bar, ýa guramalar, ýürüýte pula tutulan guramalar. Ana şolar fact checkers diýip adlandyrylýar. Faktlary barlaýanlar diýip adlandyrylýar. Ine şu saatlaň biri men şu lead stories diýär. Ine şu gurama ine şu birden materiallary bir ine ýan ýakynda maýa aýynda petikläpdir. Ine şu görýän nemeli maglumatlaryň da ana şu çäderlikler, makalalar, şolaryň bary şu gurama tarapyndan ine bir böyle bol. Diňe şu maýa aýynda 10 okudyna 20sine petiklenen materiallaryň sany şu. Ine şu guramanam ýürüýte ýanky fondlar hakyna tutýar da şoňa ygtyýarnama berýär. Ine şu taýda da görüp duran makalany petikleýär, ýa-ni şu ýalan maglumat diýip. Ol ýalan halk kesitlemede. Bolýan men bir zat aýdy bilerim. Özüm diňe bir koronawirus barada da däl, başga zatlar barada da ýa-da tankid etdiň aýdyly Hillary Clinton tankid etdiňmi? Şo gaty bir dolu 100% bir ýerde dolu gabat diýilen okmy? Şoňa bir azajyk pretensiýa bildirip boljakmy şo pikire? Şonu alýarlar da desine şonu petikleýärler. Durhom men öz garaýşymy aýtmaga hakym madyr, men bir adawlyk ýalňyş bolan bilerim. Hillary Clinton bolsun ýa Barack Obama bolsun ýa kimdir bir başga biri bolsun ýa Amerikan Birleşen Ştatlarynyň aýdyly edýän Siriýede alyp berýän hereketine men baha berip bir zat aýdaýyn. Şolar ýaldatlarym ýanky ýaly guramalan gözüne iýilse sosial setlerde alýarlarda petikläp goýberýärler. Soňamadan şo material ulanyp bolanok, hiç ýadan şoňa şelgen goýup bolanok. Şelgi goýup goýjak bolýan ol saňa duýduryş şelýär. Ine şu material fake news diýip kesgitlenen şonu goýmak bolanok diýip saňa duýduryş şelýär. Özüňiz pikir edip görüň, bu nähili ýagdaýa ýetdi häzir. Şoňadan hiç ýyl häzir çäre bolup görüp bolanok. Şunu kimler edip berler? Näme maksat bilen edip berler? Nädir Günbatarda käbir jurnalistler alternativ sosial sayt üretmek barada ýa-da iş alyp barýarlar. Sebäbi Facebook'um gutordy, Twitter'im satyldy, YouTube'um häzir petikläp otyr. Şu edilýän pasta bujurluklar barada geplemän ýöne öz işiň bilen bolup bersen, Türkmenistanyň gurrungy net, Gazagystanyň gurrungy net, eýle yerli meselelerin gurrungy net, ondan saňa hiç adar berýän ýok. Ýöne ýanky ýaly ýokary derejede edilýän pasta bujurluklar derejesine ýetip şolaryň üstüne açyp uraňdy. Ana şonuna taňa garşy sistemi hereket edip durýar. Şondan köp adamdan habary ýok, täze ul işler bilen gydyklananoklar bilen ine biziň Günbatarda Türkmen aktivistler bilen daşyndan çykyş edýänden köp habar ýok, täze gydyklananoklar habarlaram ýok, ondan ingilisçe berilýär, bu zatdan köpüsi o käbirler Günbatarda ingilisçe de belki okap bilýän nädirler. Ýöne şunu bilen biraz gydyklanjak bolmaly. Bir diktatoryň belli bir ýurdun diktatoryň edilýän işler bilen deňeşdirende bu deňeşdirer ýaly bu edilýän zat. Bu taýda
bir ýurdun ykbalam çöllenok. Tutuş dünýä adamlaryň üstünden oýnaýarlar. Şoň geljegi barada gurrun gidýär häzir. Şolary ýaly oýnadyp berler häzir dünýä ykbalynyň üstünde ýanky toplarlar. Şo barada gurrun etjek bolsaňam ýanky ýaly päsgäçlikler öğredilýär. Ýürüýti, maksatlaýyn, bilkaslaýyn, media terişdelerinde. Ana men şu ýagdaýa birazjyk adamdan ünsün çekmek üçin şu ýene de bir zat şu taýda bir jemleýiji aýtjakladym. Mada ne şu zatlaryň fonuny da ýakynly ne bir kunlukda da 15-nji maýda Birleşen Ştatlaryň Senaty ýürüýte kanun kabul etdi. Şo kanuna laýyklykda indi mundan beýlek şo kanun häzir prezident Trump gol çekdi we şo kanuny. Indi mundan beýlek Birleşen Ştatlaryň Federal Dermow Bürosy ýa-da ýanky Merkezi Razwiedka gullugy islenlik grajanyň öýüne gelip kompýuterini, telefonyny konfiskasiýa edip, şoň içindäki maglumatlary barlap bilýär. Şu wada çenli ýürüýte suwdyň orderi bolmaly ýanky ýaly barlamak üçin. Hatda distansiýony barlamak üçin hem gaýbana oturan ýerinde edaralaryň eten kompýuterinde maglumatlar kim bilen hatda şeýan kime ni haýs saatlara girirsin, ýeriklik laýyk goýupsyň şu zatlary barlamak olaň haky ýok. Suwdyň ýürüýte orderi bolmaly. Indi häzirki kanun nämäni anladýar? Häzirki kanun häzir güýje girse, indi Trump'yň gol çekmegi bar. Olam gol çekýärmegen mümkin. Bular näme etjek bolýar? Senat onu kabul etdi. Kongres kabul etdi. Halka garşy gidýän kanun, konstitusiýaga garşy gidip duran kanun. Indi şu kanun güýje girse, Amerikan Birleşen Ştatlarynyň islenlik raýatynyň alışýan hatlaryny derňemäge, şoňa aýplama barmy, aýplama ýokmy, tapawuty ýok. Öýüne gelip kompýuterini konfiskasiýa edip şondaky maglumatlary barlamaga ýanky gizliň gulluklaryň haky bar. Indi ödüňiz pikir edip görüň, birden çötänleýin aýdaly bir terrorizma ýa bir ýykynçylyga çagyryş edýän bir saatlara bir çötänlen girip çykan bolsaňyz da. Ya bir ýerik bilmän laýyk goýan bolsaň. Şoň esasynda sizi jogapkärçilige çekip bilýärler. Şonuň barlap saňa da ýanky pretende bildirip bilýärler. Edeýin ýeler. Indi ödüňiz pikir edip görüň, siz ýanky guramalara garşy göreş alyp barjak bolsaňyz, sesiňiz çykyp urasa, olara da delil gerek. Gelýärler diýilingizden kompýuteriňizi alýarlar ýa-da kompýuteriňizi alman oturan ýerlerinden haýsy saatlara girdiňiz, ýerik laýyk goýdyňyz, nirde kommentariýa ýazyňyz, şolary nähili interpretasiýa edip boljak, onda sizi seni jogapkärçilige çekip bilýärler. Türmäge basyp bilýärler. Ana Günbataryň ýagdaýyny ýerik etdi. Ben beni şu gün şu Türkmenistan barada kan gurrun etmeýän şuňa bagşlamamam sebäbi şu Türkmen dinleýijilerine şu barada birazajyk bir giňşirek düşünje bermek üçin, maglumat bermek üçin şomakda düşün edýär. Sebäbi köp gynasak da bizim ilatymyzyň köpüdi şondan habarsyz. Şu Günbatar diýilse ýöne bir tagrim edip oturmaly zat duruýdyp. Ne şu taýdaky ýaşap gören türkmeniniň hem köpütin tek içine girmäden näme bolup görünýändiň daşyndaky zatlardan habarlary ýok. Ýa töwereginde bolup görän zatlardan şu zatlardan. Şondan birazjyk habarly bolup, şu zatlaryň gödeňini tutup hereket ediň diýjek bolýar. Şoň täsiri Türkmenistanyň mana ykbalyna täsir edýän zatlar. Indi men şu Türkmenistanyň hökümetlerine şoň bilen baglanşyp etjek çagyryşym bar. Mago. Guran Gülmelik Guliýewич. Şu koronawirus meselesi bilen baglanşykly bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleri bilen geçirýän gepleşiklerinde gatty terese boluň, gaýrat ediň. Türkmen halkynyň häzir ykbaly şödülýär. Häzir şolar häzir size tes geçirilýän enjamlary uğradyp size tes geçirmäge mejbur etjek bolsalar şondan ýüze gurun. Şol enjamlary başga ýurtlardan alın. Şu dünýä saglyk guramasyndan geljek Amerikan Birleşen Ştatlarynyň ýa başga ýerden şolaryň iyi berjek teslerini inkar ediň, şolary alma. Sebäbi häzir ýaýrap başlasa bu gyrgyn. Oň öňüni alyp bilmersiňiz. Aja turan halky bu sözüne de häzir karantina size bar etseňiz, olar nädip beklenmeli? Halka da men etjek çagyryşym şundan häzir bolun, häzirki ýagdaýdan. Sebäbi özüňiz görüp oturýarsyňyz ýurdun ýagdaýyny. Indi şu häzirki
häzirki kynçylykda, häzirki açlykda, horlukda, buň üstesine de sizi häzir alag etdiň karantini yglan edip öýüňizden çykman oturuň diýse siz ac öljekmi? Şurada da birazcık pikir edin. Şoň üçin siz hem şurada şu epidemiýaň emeli ýagdaýda ýurdun içinde ýaýradylmagynyň öňüni alyp biraz öňüni almak üçin bir hereket edip bolýan bolsa etjek bolun. Pikir alşyň, maglumat alşyň. Şu maglumatyny gaýrat edin de birek ýaýradyn. Men şu aýdýan zatlaryň jogapkärçiligini öz üstüme alyp aýdýan tebäri men faktlaryň esasynda gurrun edýän sizin görüşiňiz ýaly. Göre men boş gurrun edemok. Şoň üçin men ýerinde durup biljekdigim üçin aýdýan. Dinleýäniňiz üçin şuglunykça sag bolun.